Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hormatly vatandaşlar, hanımlar ve janaplar, hoş geldiniz. Gow Allah'a şükür ediniz. Gowmy? Sağ olun, minnettar vatandaşlar. Vatandaşlar, videonu görensiňiz sahipamda. Şu Müslüman ölümü barada men video çektim. Ve Müslüman aýdan sözi, erde bir zat bolsa, men başyma bir zat gelse, sebäpkär hökümetdir. Onun bilýärmi näme üçin aýtdy? Bul gorkdy, ýagny bul her hepde balnitsa gatnan soň postoýanny aparat ýuwmaly, içine arasalamaly, etmeli ganyny. Şo taýda meniň ganyma bir zat goşurlar, meni öldürerler diýdi. Ben Müslüm bilen her hepde habarlaşýan vatandaşlar habarlaşýadym. Ve Müslüman aýdan bir zady var. Soňky wagt şu wakanyň soň men halim has erbetleşdi diýerler vatandaşlar. Şey diýip aýtdy maňa. Ýani şu hassahana gatap başladym, aýagy ysmaz bolup başlady. Özüne erbet duýup başlady. Hatda jaň eden wagty telefonda men bilen gürleşende men oň sesinden bilýärdim, ýagny şu ýagdaýyň gowy däldigini. Häzir men dinleçek size şu sesleri. İlki bilen näme sebäpden efire gatnaşyp başlady? Müslim näme üçin efire geldi? Näme näýleligi bardy? Näme näerdaçylygy bardy? Gelin şonu dinläliň vatandaşlar. Garaşan täk dälli. Bolýa. Häzir. Häzir vatandaşlar. Efir paylaşın vatandaşlar. Ya maral men bu efir pul bolmasaň YouTube'a goýana, görjek adam görer aňardanam görýärler, gerek bolsa o problemi däl. Yok. Nuraga efir uğradım. Bu yılda beni yolu kızıyor biliyor anlatına gidiyor. Seriallyga däl şu wagt dogan dogry maýsam bar. Ýagdaý seriallyk däl, erde Türkmenistana kino çekilse dol hökman bir drama bolardy. Erde Türkmenistana kino çekilsedi hökman drama bolardy vatandaşlar. Yani 100%. Ondan başga zat garaşmaýan, ola östü süjet zat ýok olardy. Näme üçin? Wa aleykum assalam. Nuraga efir urdan gelýär, Nuraga. Assalamu alaikum rahmetullahi berekatuh. Wa aleykum assalam wa rahmetullahi ve berekatuh. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ne vatandaşlar sizden bir haýyş etjek, gaýrat edin. Gürlemeň, men şu sesleri dinletip başlajak. Birinji näme üçin Müslim efire goşuldy? Näme sebäpden? Näme problemasy bardy Müslimiň? Indi gelin Müslimiň aýdan zadyny dinläliň. Serdar Gurbangulu barady. Nämeler aýdanly häzir? Diýmek adam öldüresiňiz gelýärsiz, ha? Tak, häzir. Durmuş. Öz yurdumuza şükür etmeli. Arkayn yatıp arkayn turýar. Hudaýa şükür ulgurlamadyk. Garal işleseň, gymylasaň bizde aç hor bolanok, bolelynlik. Nira bar ziyatka bermesek neçe gymylaň. Oğlum taşa ýaşa. Arada bir ýazypdyr. Ey talip biz garnymyz deme näme? Yurdumyz asuda näme? Yurdumyz asuda ýöne halkymyň 80% daha çatyp turýar diýmeden mesele däl.
halkymyz çağajyklary aljakladyny, ýeneçeklädyny, baýlaň iýanladyny görüp kimse diýmeden ýurdumyz Hudaýa şükür atyldy. O söýüyor, ýöne halkymyz çağalanmyş, ýa-da durýar. Dum ýaşmaýar. Ýöne şonuň ýetýänladyny çakara çykdy gördäre kim näme twar edip gör. Kimse näme öýünden ýatyp durup gör. Bular var, nübas bozdu. Şunu tanışıp olken hemme zat sana ziliyoni, hemme zat gülýali. Hiç toragam ýok, adam ýok, bilýärmi? Bolmada beýle zat olur. Bir geçtiňe Gurhan eýin goýup, erkek bolan garo, näme gara goýdu. Ola, goýun zatlar däler, Allah Taala birinji suudeden senden sorajak ýa-da şu tuzurlay, şulardan sorajak diýär. Bar adam bir-birden rady etmeli ha. Öz ýurdumyza şükür etmeli, arkyň Haramlardan gurulayan zaten. Şükrüm. Maraz var ha. Şu yankiyalık marazlardan molyalı hemme zat. Reklama yaşap bören haramzadarlar çıkıp yurdumuz şükür edelim deyip böre vatandaşlar. Awa nirde mugd reklama, pul reklama vaka deyip bören, mugd qarnına ýürüp bören. Ne vatandaşlar, maňa şu muslim bilen ýaňy bir tanışan wagtlarym, maňa ugradan sesini dinletjek vatandaşlar. Dinleýän ýani. Şul oglanyň näme näýleligi bar. Görüň. Ädir. Serçeden gorkondarak. Assalamu alaykum. Talip gowmy ýagdaýlar. İşläp berdim sagaman, gowmy üçin. Talip senden bir ulka işbada. Şunu primo efirde bir nemeden çıkış edende bir goýup beraýda şu sesi bir gaýrat et bir Türkmenistanyň hökümetlerini bir häkimleri o prezidentimize bir ýetmem ki neme jaý uruny wakil ber görüşüp gelýär. Bardım häkimlige geldim uğratdım. Prezidentin poştasyna hat attım näçe gedek. Gorja vardım. Gorja var ýana bolýan başlygyna bir ýerde tap bolanok, görübem bolanok, kim o näýli. O näçe gedek bardyk bir gedegen başlygyny görüp bilmedigem duşy bilmedik. Onu bilemok. Yaman bir neme saklaýarlar daray şu başda görkezden oklar bilemok näme üçin. Ondan ýene häkimlige bardyk. Häkimlige barýas. O çürýetýä ay biz ýapyldy. Aýan kabul edýän yaranok, kabul edip bilenok, ýerine adam dogoýanoklar zatda. Aýan bir ahyryn bardym saat 2-de iş wagtymyz zälýär. Menem bir mitdiňden dedim. Birje ýekeje soruda sorajak dedim, ondan gaýtjak dedim. Geldim mele bardym. Şunu ýaly özüm birinji gruppa dedim. Ýarawsyz dedim. Hatymam ene ba dedim. Hemme zadymam ba dedim. 5 saat çağam bilen kontrat bolup berýärmem dedim. Ama ýa-da propiska duran men jaýym däl, daimlik jaýy. Ýöne propiska goýulan, howada bolmasyn diýip adym. Şo taýda ýöne propiskada durun. Bolly men otak hiç hili jaýy, ygtyarlygym ýok, ýa ýaşamaga mümkinçiligim ýok. Daşa onuň öz 3 tane çagasy bar. O erkek dogany bar. 5-6 san bolup öldüri. Ýaşaýar 48 kvadrat. O takadyr men 5 çagam alyp barsam, onu özüm durul doganmam, onu 5 çagasy bilen bir ýer başga ýerde ýaşap ber. Ola mädir o çagalaryny propiska ýerim diýip alyp girse, ýatamyz asygamok bilen dik durkaksa gaýmasak. Diýjek bolýanym 48 kvadrat, propiska adamym 16-17 adam. Ondan men baryp şonu görkezdim dokumentden görýänidi, berdim formuş diýdi. Şo 5-nji ýyl. 1-nji ýyl bardymmy? 5-nji ýyl formuçymy getirdi. 5-nji ýyl formuç alyp eltdim. Ay siz diýe näçe 4 sany ulada erkek kişi şolaňyz diýe propiska keliňiz diýe. Onda men 5 sany çağam nira propiska. Ana 16 ýaşa dertiýirim pasport almaly. Onu nira propiska durmaly. Ona ýa-da 9 kvadratdan adam sanymy dolanok diýe. Menem 16 sany metr kalar hemme da öňüne dygdym. Ýok bular diýe tek kiçik çağalar hasaba alınmadyk bular diýe. Ay dogany kunlar hasaba almaly bularam pasport almaly şo tak ýere bularam propiska şo tak girmel. Kakasyny ýa bolsa şo tak tura diýsem
Ay dolanok entek wagt nemeňiz bolanok jaýny palojyn bermek bolanok. Onu köp çağalyp ýa-da mätäş diýip hasabar alyň diýen bolyn, ýok oşurda alamdok diýe. Garad gepiň tümmek ýeri hiç hili bärde ardy şikayet diňlerenak. İş ýagdaýym baran ýergem iş alanok, birinji gruppa ýarawsy sen işlarda ýaramok. 7 milyon pensiýa bilen 5 şagan eklemeli. Ok bolýan kwartirama bermeli 1200 manat. Bilem ona şonýaly. Nira barsaň nämeseňem ardyň diňlerenok absolutda hiç hili bilem nogay hökümet näme adamlar goýulypdyr. O sekretarşalar neçen daşy ýüzüňe seredip jogap beresi gelenok. Ýok, ýapyk oturýan adam ýok diýip adamlar bilen mara ittiýaly adamlar hiç hili äskerenok bu hökümet işgärlerler. Hiç hili adamlary pyzdawat edenok daşalar. Sadiga berjek bolsam birini görmeli, onu görmeli, bunu görmeli. Ey baran ýeriň diňe pullary, baran ýeriň para, pul невозможно daray bilýän arzyňy bir adamçylyk üçin, Hudaý üçin bir Allahdan gorkup işini edýän hökümet işgäri ýok. Hiç hili düýbünden naray bir Hudaý üçin naray bir ahirede nalad edip bir işime deň diýen adama ýok. Şu hökümet işgär goýulýara. Ey bar bulan halka başlyklar, bar bulan halka patça. Hiç hili sile hormat adama bolan nolla. Daşy ortar pişiklerini, ortar pişik saklaganna, şolar daşy öz haýwanyny pişigi. Gowurýa-da çem türkmenler bir-birini sileşinden hiç hili bir bilen noy adamlar dogan düşman. Kimi görseňem öýünde dawa, uruş, ýetmezçilik. Ya şu jaý hiç hili seredile nokta bir 20-30% seredilse de adamlar yaşajaklar adam örgüller var bir. Ana невозможно daray bilýän, hiç hili невозможно. Arzyňa plan ýerip barp aýda indiýär ýalam yer ýok. Hiç hili bar ýaňam başlyk ýok, plan ýok. Onu näme üçin bular işde? Onu näme üçin bular wedipe saklap aýlyk alýar? Bar şolaň öýlerini hemme zady bolýaly, gülýäli. Halk görgül näme dip ber? Ey opşam mara adalet diýilýän zat nolla şu ýurtda, nol adalet ýok, eýi ýok, bilemok. Sapsy mara ýaşar ýallalar. Häkimlige barýan giden adam oçur, giden adam ally jaý birinji gruppa inmali. Bilemok, biz haýran näde walla olar? O näde walla häkimlige barýan, häkimiň kabinetine, häkimiň oturýan ýerine barýan. Çıkın hakim milyoner ve buk yalar. O näme hakim biz ýala adamdyr, o näme üçin buk yalar ol? Kim ol beýdi bukup gorkudyp adamlar da ara şeýdip bir titrap duran edipdirler da bilýän. Hakim milyoner görünmek bolanok näme hakim? Uy hakim ne adamdyr, biz ýala ýaşandyr, şoda hakimlikden öň. Ya hakim bilemok. Hakim milyoner görünmek bolanok. Näme bolanok? Näde gurrunlar kowam bolup şeýdip. Häkimem görüp bolanok. Ýene-nem görüp bolanok. Häkim priýomma diýdiler. Priýomuna bardym ýerdenden. Häkim bir ýer gitdi işi bilen. Priýom edýär diýip öýde bir ay garaşdyrýarlar. Muňa bir ay garaşýan bolýarsam şu 20 günüňem gelýär bolýan häkim işi waçyk gitdi. Häkimiň işi halk garaşyp durar, şu da işi däme häkimiň. Ya häkimiň başga işi işte bizim problemamyz oňa hiç iş bolanok. Şo bolýar-da. Onu görýärmi diýjek bolýarym 100 tane adam häkime garaşyp dur. Häkim gitdi işdi, ýa-da 100 tane adam sesini çykarman gitmeli. Ýöne häkimli boýuremen häme diýse şo bolaýmaly. Halkynky bolmalylar. Ne adalet, bar adalet. Bar adalet şuly. Bilemdok kiil berem. Ve köp çağallysen beş çağaly. Mätäş diýsen ömrüme jaý adyma ýok. Men nira näil barlandan näde kontrat bolupdum. Gelsinler görsünler bir komnat jaýda beş çaga bilen. O ýarawsyzlyk gruppa birlere berilmelidiler o tarapdanam. Hemme tarapdan alanda mätäç. Menem mätäç. Şu birinji mätäçler ba bolsa menem şunyň içinde. Ýöne gelip
görýänem ýok, sen näil ýaşaýan, iýdeýänem ýok. Diýen ara köp haýwan daşa bizden awraýsyla gowda hormatla. Biz haýwança da görülemzok dara şu häkimiýetiň öňünde. Adamam Han Nurmurat, Han Muradov familiýamam. Ene açaçanam aýdýan hakykatlar da Allah'dan korkmasalar gelip näme diýenem bolsalar ene aýdýan. Hiç hil adalet ýok, iş ýok. Oňa barsam 150 milyon, 100 milyon bermeli. Birge girjek bolsaň. Ýok samam sizin çıkarmany oturmaly. Sizin çıkardyňam we salam iş tamam. Şolar ýalyň. Ennem näme diýenem bolsalar mena dogurda aýtjak. Jaýam ýok, zadam ýok, iýdegem ýok. Diňe gözçüýlem men adamlar. Hemme adam yalan. Bilemok. Gayrat et talip şun goýuryp ber. Serjeden gorkandar ekmezler galandan Hudaý wadyr Allah'dan ýaz. Galan. Ine vatandaşlar, ýangy sözi eşitdiňiz. Ýanky men sesi efirde goýeripdim. Şol olaň näýeleligi 5 taň çağaly bolup, birinji topar invalid bolup, bulan etmedik zady ýok. Hatda men bu geliniň videosyny öz sahypamda paýlaşdym. Gök köýnekli bir gelnejedi. 1 milyonun gowrak adam şu sahypa, şu videony gördü we seredin bolup geçen waka seredin. Häzir şondan soň hemme zat täze başlanýar. Assalamualaikum talip qawmy. Çağrım sağmy gowlaşýan tamam. Oy internet kesildi. Aýda tutana bir gayratlar var. Haramlar ejel kenler. Arada gelip 10 saniylar gittiler hiç maşin var. Bir sutka sakladılar. Aýdakinem menem. Ne talip dosyna habarlaşsam. Şu puştaýlak bolan gurrun aýtsam. Efirde aýtsa bizi. Şunýaly. Halip. Çağalan özüňe ýetirer, çağalan dekdama taşarsy. Eşeýdip haramladylar, gorkadyplar. Zalim oğlan edýän zadyny gör. Gözüm onu görmese galanmaýar. Biraz şeyler ağır ýagda ýoýdylar menne. Bular şunu men köp görýär, bulan ejeň keyin bulan edýän zadyny. Hudaý kesin Allah kesin nanna bulan edýän zadyny. Bulan näme edýän zadyny bar. Bular Hudaýdan oňa sen diye telefonunda wagzanma şoňa näme diye plança statya näme diýip wagzwa diýip şoň çynem şey diýerler o Jelal Karda atdawalyny. Näde pasçaklany bilen ok. Sen näme kisek diýip birden näme çowat ýaşabilýän diýip banizat men diýe. Menem bir hepde diýdim, bir hepde saklabilseňiz men iş bitýär diýdim. Bilemok saňa aýdarlar, men ölsem saňa aýdarlar, izimdakylar diýip gorkdular men. Netler başga akitmekdi, başga zat etmekdi. Olar bir sutka saklap, soň bilemok jaň geldim näme me. Soň goýerdiler da menden alan zatlaryny, menden alan dil hatlaryny, kol çekdiren zatlaryny barsaň. Ýene bir gezek şular ýazat görüleseň talibim çyksa, şu çykyp gurulaýda biz barada şu taýdak bolan zatlar barada aýdaýsaň, gönü ýoluňa ýetirýär çağalaňam. Dekdoma taşyrýasyp çağalaman jak bolýarlar ay talib. Ýalbarýan birat gayrat et. Allah haky üçin gürlemen men barada. Men gorkama goýdumdan. Çağalamdan gorkan, çağalam gıdırarrak gorkan. Ular edýär, ular aýby edişini gör, edýän zatlaryny gör. Assalamualaikum talip qawmy. Çağrym sağmy gowlaşýan tamam. Oy internet kesildi. Aýda tutana bir gayratlar. Biraz şeyler ağır ýagda ýoýdylar menne. Bular şunu men köp görýär. Ýarşy taýda. Eşeň Muratdan anay. Ulan mara. Ejeňiz keyin bular dogram etmeli o. Haramladylar bar, Hudaýsyzlarlar. Çağan gelinden alçak diýip ejeň guraja edipler. Eşeň haramladylar bar. İnternetim kessiler, telefonumu elimden aldylar. Öýdäki telefonu var. Onun internet sutkada bir gezip öýde ýatyp bir nire çykdym.
Bizim adamly öýüňe ýesene de taklama diýipdirler, iştiraf edipdirler 30 milyon olay. Öýüňe ýesenem bize garşy köşküripdir. Meni jaý gözläp ber. Bir ay sorak çyk iştirafyňy töledi. Şunýa teňçin, şunýa günler başymyza geldi diýip maňa hiç kim düşünen bulara adam urberler jok bolýar. Ýatyr öljek bolup ýatyr adam birini urupdyr diýip aýdypdyrlar öýüňe ýesenem bulara maňa nanan düşündirýänem bolu düşünenokda. Hey bulan ejeň meni goýan gün, agyr gün, sokan günlerini var o. Meni ýaman agyr günne sokdular o, men öň şeýle zordan ýaşap şeýdip şeýdip şol dostuňa goşulyp jaýalar diýýärmi, jaýsy kim alarsyň? Hey näme dersiň diýip isma baryp ara 6-7 sany golyp garanky jaýa salyp. Hey bilem o menem gurun öldürüm näme diýenem bolsaňyz belli edin. Çağaşyklanma jaý berin 2 komnat. 25 ýyl bassaňyz myrza ýörşüwat gönäkidiň men basyň diýdim. Nerede on ýar ýedirlik sikim alarsyň jaý ýerine. Haramlady jeňs kendiň. Şolar ýaly watan nöni oşulmaly, ay näme etmeli diýip öýe gelip 11 sany golyp gözleýärler o. Ýarawsyz adamlar orkara bular göräýdär o. Gaty namarda bular o. Gelip şo maňa näme edip akidip bilen ok ellerine jaň elmen başga ýere akip barýardylar bularla. Şo ýarawsyz diýip şol bandizadan jagap soradylar. Olaram ýaşaýlar bir hepden artyk bandiza gelmese diýendir-de. Şondan oýdylar kadýan. Bilemok bilen meni uzağa goýýarlar ýok hadýan. Sen ola gidip o sorag berişlerini görseň, sen ömrüňe jaýsyz geçersiň şeýden hökümetden sen kirest. Sen talip saňa diýanlatlaryny gater we diýişini jaýalar o. Saňa diýanlatlaryny haramladalyň ey bular gaty hudaýsyz o. Ey menem emmer kömek edýär oşalan diýdim. Kimem bolsa näýlem bolsa men arkadan alyp diýmek ýa-ni kömek edýär şol diýdim. Maňa da kömek etdi diýdim. Emmer kömek edýär diýdim. Bize kömek edenok diýär. Ey men bilemok onu diýdim. Afrikada, Owganyda, Türkmenlere de howsar çykýar diýdim. Öýdäki inem alyp onam mara bir komnata salyp surat alyp gorkudyp agladyp çağalan elinden alýar. Näme şeýlerini şol diýen goşulmaşalara, watanlarına. Näme şu goşulýar? Sen näme bilen okmy, saklap bilen okmy? Senem ak ýygnar, senem ýogadar diýtir çağalan adam. Beş senem näme oradar sen näme şol çağa teredilýär. Ýetdama berersin. Sen ýene de bir gezek şolar ýazatda görnüň sezindi. Sen näme çykyp gurulýar? Näme çykyp gurulýar? Jaý berýär diýdim. Şo maslahat şo berdimi? Näme etdimi diýip bular naçar aýagyna bir herimiz bir komnatda onam agladyp şeýdip gorkudyp zulüm edip haram ejeňiz kendiler. Allah mara talip iň gyzykly ýeri senden ýaman erwet gorkýarlar. Bir seriýanlar, bir ýeriniň adyny tutanoklar menem şu atlaryny biljek bolýarlar. Gurulşanlarna bir ýerine ýüzlenenlerine adyny tutanoklar bir ýeriniň bilemok näme pikirde öwrenşipdir o hiç ýyly ýagdaýda. Wapça bir ýerine adyny tutup gurulşan o gelýärler tiýhaja gulaklaryna urulýarlar bir ýeriniň. Bilemok saňa aýdar etdilermi? Ýene senden erwet gorka. Şu taýdan şu gurrun çykmasyn, şu gurrun çykaýdy diýip ölüm bilen diýip wap baryp dostuňa aýdarsyň diýip Telegram pozup TikTok'a wapça girip bolanok, hiç girip bolanok. Wi-Fi'ye geldim göni öýüňe ýetini öçürtdiler. Wi-Fi'ye öçürtdiler. Bir seýdiňe möhür tutanok sutkada bir gezek öýde ýa tutanok bilemok. Näme nomary pon emelipdirler. Sen demez internetine öldüripdirler. Aýdana sutkada bir gezek ýa tutanok. Daşaryk çykyp telefonu elime aldım. Şu howldan çykdym. Hoppa näden adamlar çalşýar. Ýa-da men bilýän.
Havluda da ýöne girip çykdym ýöne öýüň eýesi zady seredip ýemelip durdaray bilen ok tapşyrylyp durmy. Nire gatnadyň nämeseň ýöne sorap dur. Raýy sorak dedi. Ýa-da näje gaýrat etdim. Gözläýin ýepşeýip bara. Hey bilen gaýy bize bara nähel dalşy nähel Allah özi ýol orkasyna. Nähel ýaşamaly ogul. Görýän bilýän talip ýagdaýymy ogul zordan gidip ber. Yaman erbet günüm kynlaşdyrdy ogularla. Içinde bir wada talip oğamda ýaşap gidipdir. Allah şu bar taşlap gidip şu soraw etdi de bolin. Şu diýdi ýalňyşdyň o diýdi. Uzak gezmeýän diýdi. Sen ýalňyşdyň çykmalyň görlemeliň diýdi. Talip birden naray adamçylyk. Gijan etsem gelersiň diýdi bular maňa. Hani bular birden bulara anam ýok, hiç anam ýok daray we şu gurrunlaryny şu eden gurrunlaryny sorawlaryny soňdaray özümçe uýagda diýende birden biraz akademik men ýetiräýseler. Hani ulu haýyşlar Allah hormat üçin din İslamyň peýgamberiň hormatyna, äşäňiň hormatyna şulara birden ýa-da biläýsen daray gidenmi hayrat et murat daray şulara ýoluna goýma ozana Hudaý bir howsarçyk murat bir şulara jaý ýagdaý elinden gelse kime ýetipmaram bolsa men tanýan bolsa muslim diýsen oglanlar arkaňda duran oglanlar da kim neme diýmez özüňden bolsa murat senden ulu haýyş men birden gidaýsam şulara jaý kömek et gaýrat et ozana Hudaý men etmel birin şulara Allah bilen howsaram ýok zadam ýok men howsary elköleri Allah menim görýän ýagdaýymy menim bolaýym diýdi bilemek birden gidaýym da murat senden başga bärde bäri bu ýurduň içinde kömek edip ýaza edip olar ýaly sapladyma bärde ýok da olaram eji daşar aýalym oğlum keçentek muratcan senden ulu haýyş senden ýalbarýar da şulara birden gitsem göz gulak bolup edip bilseň bir Allah üçin kime tutmalan bolsak kime men özüme kime geçelmelim men zatlar hiç elime göremok ýaly murat şular üçin bir jaý kömegini oňary bilseň bir eliňden gelse gaýrat et murat şulara çağırsam men gitsem et gaýrat et murat köşede bular näme boljak entegem Allah'jan özüm aralarynda durun hani bolmasyn birden bolsa muratjan Allah Hudaý senden başga ýetişek ýokdur bulara Eşeň talip ananay murat şular wara näme edýär Hudaý kesinle üstünde Allah wa daray diýişle sen üçin ene Hudaý kesinle 5 wagt okuyan namazym tutsun sen üçin boý bermedi ejip et çalym bara canım ejim berer bilýärmi gözümiň nury Resulullah jan üçin jan bermeli din İslam üçin näçe wagtlar gördü bilýärmi din İslam ýaratdy da Allah kudraty bilen ýöne biz Peygamberimiz jany wapçy olar ýa-da adamlar özüni diýip bilmez. Olar ýa-da ýaýratma Allah gudraty bilen hemmeler Allah gudraty bilen bolýar dogrymy? Ýöne hemmeler adam Allah Taala tabiýe dogrymy? Ýöne şular wara bir gedekden müňgede gidip ilaýa malgar köle kessinler. Hudaý tutsunlar men çykdymmy bir söz diýdimmi? Diýişle sen ýaly adalatly sen ýaly erkek olan çünnäre boy bermedi janym berer ýöre diňe şu 5 agalar diýen özüm hiç çekenem makbulardan şonda da diýdim men diýdim dogryda da aýtdym diýdim bolly men hiç diýdi gaýtmadym dara ýöre çağalan diýdiler oly iyi gerwet ýerde tutdular da talip hiç bular wara paraçap şunu köp görýär bular etazatlar wara Ejeniz keyin bular wara bir
Alan mağalay bir gelgo. Ece mağa diye sözler var da. Katı cevap bererler oğlur. Lişte megomdalay. Ece ahirete koymayan men bulurlay. Katı cevap verdiğinde takdir sözler var da biliyorum. Beş tek to verer. Kakrasa becek uygum yok. Üysüz deneyeceğiz ki uy tap verer beyleden diplay. Üç bizi duvat ediyorlar. Ece ben bunu kapılarlı var. Üy tap ver diye o. Diyeceğiz ki katefet dedin. Aldarcan. Vatandaşlar, mene wara aýtmana sözüm ýok. Bular ýaly zalim hökümet nirde var vatandaşlar? Öz halkyna şeýdip zulüm etdiýän adamlar nirde var? O mir adam bolup diýär üýmüze gelirler diýär. O mir adam bolup birinji gruppa invalido böwregi işlemeýän adamyň öýüne girip onu terrorist ýalyk bassaklap bir gün ýap. Haýsy döwlet o bu vatandaşlar? Haçana çenli biz bulara şu atır ettirmeyen ruhsat berer vatandaşlar. Şula olan ölü gitti cay üçün bir cay yoktu o 5 tane invalid çağat gallı vatandaşlar. Cay üçün çıktı şula olan cayı borsa dal ederdi mi? Cayım invalidleri berilmeli mi? Birinci grup invalidleri cay veriyasip kanununa bağ mı? Bağ. Neyim için onu şula attır şula adımın başına gelmeli? Haçana çenli biz yetki vermeli vatandaşlar. Koy olur ağlasınlar. Koy olurum tohum kırılsın. Neyim için biz oturmalı çıdamalı şu zatlar vatandaşlar. Ayak almalı vakt gelmedi mi? Neyime karşı oturuyoruz vatandaşlar? He? Gel onu benim öldürsünler. Nuri'ne mi öldürsünler? Beylekilerine mi öldürsünler? Neyime edil onu oturup? Hudayva men gece vara paştı yatmadım diyen yalak. Şu havarı eştemden men kirlemden kaynak su dökülen yalak. Şula olanın aydında adı var. Sen köp gezmersin diyen sözünden men tuttum uca şu tane. Şonda men şu sesleri de attıralık kaldım. Şula olanı bir zat ederler deydi. Men şula olan bile neçe vaktan mersivazda. Bana bilýän näme diýdi? Bular men aparatyma derman da edip bir zat etdiler bana diýdi. Talip ayaklarym ısmady bolup otyr diýdi. Hepdi de gattap otyrdy Niýaski balnitsa. Öldürdiler şunu vatandaşlar. 100%, milyon %, öldürdiler şunu. Haçana çenesi dawa oturmaly vatandaşlar. Öldürmeli bular bizleri ha? Kim o bular? Hudaý mı biziň janymyzy alar ýalak? Ey vatandaşlar, bana bilem o aýtmana da söz galmady o. Hemme aýdyljak sözler aýdyldy, diýiljek zatlar diýildi. Ey bular ýalak namart bolmalyň o vatandaşlar. Bular ýalak namart bolmalyň. Gyryp otyrlar o adamlarymyzy, öldürip otyrlar. Ölen ok vatandaşlar adamlar, 5 milyon sanymyz var. Sereden günde näçe tane adam ölüp otyr? Çoğulunda diye günne diye köpelip otyr adamlar, gyrylyp otyr halkymyz. Hemme tarapdan gyryp otyr. Hökümet öldür ya bir tarapdan, ikinci tarapdan atrabilen bolup ölýänler haýsy? Jaý arzu edip, ömrüni arzu edip soňam ölüp gitdi ana. Şeýle bir çağlar var 5 tane. Hem öýde namazly zat täretde oglan, arasy oglan. Allah Taala rahmet etsin şol oglana. Şeýle bir gowum aşkalasy var. Çağlaryna gör maňa Talip kaka diýärdi gyzy. Talip kaka diýip bana meňden gürleşýärdi şu çağlar zatlary. Men nawara diýbilem ok, näme aýdyn ýürüm paramparça boluşýar. Aýdyp bilem aýdasyn näle köp zatlary diýbilem o dilim baglandy vatandaşlar. Aýdyňa vatandaşlar o aýdyňa näme öldürmeli bular hemmemi. Ha vatandaşlar, maňa gerekmi vatan, maňa gerekmi halk ha? Maňa gerekmi diňe şu zat, ya Nura beýlek aktivistlere gerekmi? Ha siziň çağlaryňyz ýokmy gelecekde ýaşamaly Türkmenistanda? Siziň çağlaryňyň ertir öldürülmejegi näme mälim? Ha? Bir ýarawsyz adamyň daşyny 11 adam bolup geçip bilýän hökümet ertir sizlere näme eder pikir edýäňizmi? Siziň aýal gyýylaryňyza näme ederler? Ha? Ya ýatdan çykdymy? O narkotiýalyň içine salyp gyýylaryňyzy 13-14 ýaşly gyýylaryňy ýalaňaçlap kakalyň öňüne gol çekmesen gyýyň zorlajak diýen günleriňiz ýatdan çykdymy? Kim etdirdi şu zatlary? Gurban gol ettirmedimi vatandaşlar? Bu hökümet ettirmedimi? Şu rejim ettirmedimi? Bu diktatura ettirmedimi? Ha?
Hani Müslümançılık Peygamberimiz eýdidi, Peygamberimiz beýdidi diýip, ha Peygamberimiz Müslümanlara karşı söwüşiň diýdimi? Bular hani diniň üstünden üşüp otyrlar. Sen basar diýär bir video üçin. Müslümanmyşlar? Kapro bular o, kapır. Kapırlar hem şeýitmeýärler o vatandaşlar. Firavun, hakiki firavunşular. Bular Hudaýam ýok, adam ýok. Bular diňe öz bähpidini bilýärler. Diňe dogan garyndaşyň bähpidini bilýärler. Vatandaşlar şulary aýyrmak bile parz boldy. Çağırış edýät ayaga alýat vatandaşlar. Meni gollayan adam kim bar bolsa sen çağırış etjek. Täze seni çağırış boljakdyr vatandaşlar. Ölseňizem näme bolsa da çykmaly şular öldürmeli vatandaşlar. Biz ölmeliler, şular ölmeli. Bular ölmeli, biz ölmeliler. Biz ağlamalylar, bular ağlasın. Goý bular ağlasın vatandaşlar. Şularyň dogun ýarlary ağlasın. Şulara hyzmat edýärler ağlasın. Yalan söylüyorlar mı? Yanlış aytýan mı vatandaşlar? Ha yalan da atmamış aytýanlarym da. Siz delil örkedim. Men şu sesleri çıkaram oktum. Şu oğlanı bir zar edemesinler deyip. Şu oğlan dünýäden ötünçe men amanat sakladım şu zatlary ýöne. Şu oğlan dünýäden ötünçe men şu zatlary çıkardım. Görün, dinleň, bilin. Şu oğlanyň ölümine 100% hökümetiň eli var. Milyon % ölümü var. Öz agzyndan aýdyp otyr. Muňa aýtdylar sen kän gezmersiň diýdiler. Näme gerek şundan beýlek ha? Haçana gulyalyk ýaşap berjeksiniz. Erkinlik yok, azatlık yok. Adam hasabyny gören oklarsa diye. İçe gören oklar, içe. Ýa aýtdy Orsan'ın pişikleri, dogry aýtdy. Orsan'ın pişikleri, itleri bizim adamlarymyzdan gowy ýaşap berler. Aýdy berin. Talip men näme beýnelýän bilýän. Şu taýyp barp bilmeýän, beýnelýän. Barp bilemok. Ýeşen bir barp bilsem etjek bilýän bolýar. Vatandaşlar, eğerde var Allah şahidim bolsun. Eğerde şu halkym üçin bir ajyňa peýdam diýse de meniň ölümim men taýýar şoňa var. Allah and içýän. Kıyamatım bolmasın, ahiretim bolmasın, yalan sözleýän bolsam, eğerde agzymda dilimde bir yalan da aýdýan bolsam. Ýöne men Türkmenistana bardyrmaýarlar meni vatandaşlar. Men samolyotym mindim, men ýitirýärler. Bilýärmi şonu? Siz ayağa almasanız men şu taýdan sizi edip bilýän adam diňe çağırış etmekdir. Diňe men size çağırış edip bilýän vatandaşlar, meniň başga elimden gelýän zat ýok. Bar malym, mülküm sizin üçin men tagym kimme adam edip bilýän adam etdim, bilýänler bilýän onu. Canım ortağa koyup vatanım için, halkım için elimden gelen bar zat etdim vatandaşlar ve etçeyim. Ýöne biz ayağa almasak, şuları ayırmasak vatandaşlar, bizi erwet beter günler garaşýar vatandaşlar. Çağırış etmeli vatandaşlar, ayağa almalı. İntiyiz wagtda çağırış edip ayağa almalı. Başka çıkalgamız yok vatandaşlar. Assalamu alaikum ağalar, ullar ve kişiler. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Taliba unutmayı. Govam gomediniz. Allah'a şükür gomam. Allah'a şükür. Hem efirden dinleyen ağam. Näme diýsem kan. Bu hiçlik näme ýok da özüm bir kösenip ýören soňda. Men näme diýjem bilemok ağam. Bir kösen ýasta bizem. Kösenmek bilýänmi bir zat? Terkimem kösenýär bu durmuşda kösenmeýän adam ýok. Ýöne bize adam hukuklarymyz ýok Türkmenistanda. Öz pikirimizi, öz kellämizi akzatlar aýtmanymy we mümkinçilik beren oklar o. Yani Allah Taala'nın bize beren erki, adam näme üçin yaradypdyr Allah Taala? Hemme barlykdan üstün çıkarypdyr. Dilimiz var, hoşumuz var. Biz jinlerden, dağıtlardan hemmesini tapawutdan ya biz pikirlenip bilýär, aýdyp bilýär. Biz öz kellämizdäki pikirleri aýdyp bilmesek özümüz ýalak adamdan, yaradandan näl yaradylan. Ýorşundan gorkup otyr vatandaşlar. Näme üçin biz gorkmaly bulardan vatandaşlar? Kim bizi bular berdimi, bizi can berdimi? Ha? Bular bize can verdi mi ya? Bular bizim canımızı alýarmy? Bizim canımız diňe alemlerin Rabbi olan Allah alýandyr vatandaşlar. Ýöne bize Allah Taala'nın hakkını bize köp berýärler, o gürleme hakkını. Vatandaşlar gelin pikirinizi aýdyn. Ayağa almalı vatandaşlar. Başka çıkalgamız yok. Yoksa kän adam ölür, kän adam kırılır. Dip bara hasret bilen galarsınız. Caýsyz zatsız. Görýänmi? Giden jaýlar guruldy.
Mäteşlere ne cay berýärler, ne zat edýärler. Prezidentin garnaşlaryna seret. Halkyňa bir pulun jügüsine girdiler. Yurdumyzyň baýlygyny orladylar. Indim halkymyzy kidad edip maşenistki skema bilen 200'den gowrak adamy kidad etdiler o. Eýsin gönümersiziň hakyňda pisigad edip otyrlar. Siziň gönümel hakyňyzy ýyp otyrlar o watandaşlar. Dämi ya, ýalňyş aýtdymmy? Çağalyňyzyň rızkyny eliňden alyp otyrlar o. Ve hiç gelek hökümet şuna çare de gören ok, zaten eden ok. Azmy şu zatlar vatandaşlar. Ayağa kalmak için az sebep mi? Ne etmelini Müslümin çağaları? Ha, 5 çağı yetim kaldı. Köçede kalmamış olur vatandaşlar. Ha? Talip Şıloğlan var, yankı gürlen oğlancuk, Müslim adam. 5 çağası bilen öýsüz uzarsız ana eklenjem aýalynyň başyna galdy, özüm dünýeden o bir jaý üçin ölüp gitdi-de. Şu ýagdaýda iň ýerbet ýagdaýda kıyda anı şoň maşgalasy. Şuňaňmy iň ýerbet ýagdaýda galan maşgala şol. Aýaly ýerine öýsüz 5 tanam çağı we onlary meklemeli bir zat edip kesellese derman almaly, eşik almaly, owa. Biram iýdirip içirmeli. Öýem ýok. Inni şundan erbet ýagdaýda araňyzda bamy kim mi araňyzda? Şundan erbet ýagdaýda kim mi? Hiçiňiz ýok adamlar o. Yani şu iň erbet ýagdaýdaky oglan inaş, iň erbet ýagdaýdaky maşgala. Aleykümselam. Beýlik görüşmeýänler, yani aýdymda çağa maşgalar diýen elitkede oturup dinleýänler. Öňünde hawa. Aýdymda çağam ýa maşgalam, olar ýaly aradaňyzam ýok bolmasa. Size görüşüňiz ok, ýöne ýanky oglanjuk ölmek hakykatlar aýdyp öljegini bilip ağlap talibe sesini uradyp hawa. Men özümden gorkmak, ýöne çağajyklam üçin alady diýen ýerinde eger öläýsem, şoňa bir kömek etçi çağalama kömek edin diýip gitdi bara. Aý hawa näme diýsin? Başka näme diýsin ýani? Hiç avrayımız yok vatandaşlar. Dünyada hiç bir yurda varamızda ben Türkmenistan'dan ne buysunu vaydıp bilem yok vatandaşlar. Hiç birimize de olar yalak buysun yoktur vatandaşlar. Badiyseniz bir gayratsan yalançısın. Yani hiç kimin men Türkmenistan'dan deyip buysun bilem yok. Sebebi hem yerde ilki bilen kimsedilen eciz naçar hükmünde görýärler bizi vatandaşlar. Sebebi adamlarım körem değil, kerem değil. İnternette girýärler, Türkmenistan'na adamların adam hasabyna däldigini görýärler vatandaşlar. Yani hemme zat apaçyk görünüp otyr. Haram atal ogul istendi ýatlar giýýärler, istendik maşyny minýärler, dogan garnaşlarynyň ýaşaýan jaýlaryna seret. Ömrüne çemçeden agar zat kaldırmadyk çağalar, patsanlar o. 20-21 ýaşynda patsanlar köşk ýaly öýde ýaşap berler o. Nämen hasabyny şorýaly öýde ýaşap berler. Nereden alırlar o pulları? Ha? Gününe 3 gram, 4 gram triyek çekye, vatandaşımızın biri küçücek bir cinayeti işetse 7-8 yıl türmeye vasıyanız. Hani adalet? Şu mu sen adaletin Serdar Berdi Muhammedov? Ha? Ne için 200'den gowrak adamının hakkını yiyen haramzada doğanıma çare veren o? Ha? Serdar Berdi Muhammedov. Ne için arzu yeneceğinin cisim türmeden gövermediniz? Günahsız yere basıp otyrsınız türmede, saklap otyrsınız. Ha? Maksat Jebbarov. Başka da günahsız yerde oturan adamlar var. Yaşı 50'den 60'tan geçen türmede oturan adamlar ne mi? Olar amnistiya edip çıkarmalı mi? Ha? Ya pul verip çıkarmalı mı adamları? Haramzadalar. Allah'ın belaları. Allah size lanet etsin. Allah sizin tohumunuza lanet etsin. Bu kurduğunuzdan kan bolup gelsin. Bütün tohumunuza lanet etsin Allah Teala. İnşallah şu rejime hizmet ediyen, yürekten hizmet ediyenler aytdiyan Allah Teala gowun görkenmesin size. Allah Teala şu halkın hasabyny sizden sorasın. Allah Teala'nın gazaby insin başınıza. Ya Rabbim, ya Rahman ve Rahim. Şulara perişan eyle ya Rabbim. Amin, amin, amin. Vatandaşlar, haýyş ediyen, biz ayağa alalım, başka çare yok. Video çekilerek bana aydılar. Yakın vakta köşkün önüne varmalı olur vatandaşlar. Başka çaremiz yoktur.
Başka çare kalmadı vatandaşlar. Şu Müslüm'ün ölümü gatir ve tesir etti bana elbet. Men oň bilen pastaýany gürleşýärdim vatandaşlar. Yani hepde de 3 separ adyny gürleşýärdim. Bana hemme zadyny aýtýardy, dertler şoýardy men bilen. Sırt ýüregini paýlaşýardy. Ýa-da beýle seslerim bar, prosto açyp dinledesem men nok. 8-9 minut 7 minutda ses uratdy. Bu haramzadlar näme etdiler bilýärmi? Ýanky seslerin hemmesini pozdular. Telefondan ýöne men alyp galma. Pikir etdiler Samsung kaýdylar bana vatandaşlar. Hemme zatlar aýyrdylar. Diňe şo taýda ben pul uratýardım şoňa. Haýyş edýärdim oňa bana pul uradyp zat edip. Şo wagt şo sesleri goýdular. Bol galy hemme sesleri aýyrdylar. Haramzadlar näme özüňe akylly etýärler, bir gaýratlar. Bilýän emesin näme etçeňiz o. Ýerde güýç men duýdum, kalbyma duýdum şu zatdan boljagyny. Dinlesene Talip Radajany şololun häzir ýangy ýa-da gelenler. YouTube'da paýlaşýan uraga şu efiri YouTube'da paýlaşýan. Men TikTok'ta da paýlaşdym a videomda. Aýtdym a YouTube'da dedil Talip NYC account'tan görüp bilersiniz vatandaşlar. Görüň dinleň. Erde ýüregiňizde birajygam adam käçilik bar bolsa, erde musulman diýen bolsaňyz özüňizden, bolýan musulman däl bolsaň, adamam bolýan bolsaň, prosto mesleň duýgularyňyzy bilesim gelýär. Şu wagtdan vatan döndügüm men. Ha? Nuriýa beýleklerim vatan döndügümi? Ha? Allah hak üçin soraýan sizden. Allah'dan gorkmaýan bolsaňyz aýdyň. Men vatan döndügüm vatandaşlar. Ha? Men vatan döndügümmi? Kim vatan döndügü vatandaşlar? Gurban Guly Serdar däl vatandaşlar. Şulara hyzmat edýänler vatan döndügü dämi? Ha? Gurban Guly Serdar vatandaşlar. Vatanımızdaky halkymyzy gyrýanlar vatan döndügü. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Selamun aleyküm vatandaşlar. Aleykümselam. Vatandaşlar ölüp oturýarsyňyz, ýurtdaşyny ölýäňiz, kelýäňizde bir zat düşýärýäňiz, in bolmany degen bir zat üçin ölküdelle. Wallahi diýen wara, erde şu vatan üçin biriňiz de ölküseňiz, mesi Allah öňünden diçýän, ne sizin çağalyňyz zatdyňyzam hiç kösenmez inşallah wara. Haça bu vatan üçin öýde oturýarsyňyz, aç, zaftyryk edýäňiz, abet näme bilen bok. In bolmany vatan üçin çykalyň o vatandaşlar. Allah kömek eder bize o ayağa alalım vatandaşlar o. Davayç ayağa alalım. Kim ayağa almalı diyen bağ olsa kollayan olsa biliyor söyleyeyim vatandaşlar gayret edin. Vatandaşlar aslında çağırışı biraz geçireye çektik sebebi tayyar derlip zaten bir yöne şu ne yeni adam ölmeli ki biz tayyar olmalı ya vatandaşlar. Уже vakti yok karışmana. Çıkmalı ayağa almalı. Tayyar. Ayağa almalı vatandaşlar. Tayyar, bollu tayyar. Yakın vakti çağırış edecek vatandaşlar. Allah hak için sizi çağıryan. Müslümin kanı yerde yatmasın. Müslümin ağladan şu hükümet ağlasın vatandaşlar. Müslüman ağladan şu hükümetin rejimin çağıları ağlasın vatandaşlar. Eğer şol adamlar öyle çağılan fikir etmeyen olsalar gidip başka bir adamı çağılan ağlatmazlar. Oyanın. Amin. Vatan halk oyanın. Oyanın. Namusunuz oyansın o aziz halkım. Täzeli şular zahir edelim vatandaşlar. Hudayva vatandaşlar o meniňem masa pikir etmäň o. Ýewropada ýaşaýar, aýaň gudurmuşy gowdur diýip. Yo vatandaşlar. Bizim siz bilen ýaşap, siz bilen ýatyp, siz bilen turýar Hudayva. Biziňem günümiz. Erkek bilirler kary. Pakir wara, nigmar, tawga terwet görgüli 5 tan çagaty bilen özüm invalid. O şuna da onun nimetine zehir goşupdurlar ara. Aýagymy sanok diýär şondan soň. Görýän vatandaşlar. Zehirle öldürýärler bilýänmi? Türkmenistan hökümeti çıkam ýerine öldürmäni halaya. Göz görtüli öldürmäni gorkýarlar. Tanalyan adam bolsaň, wor zakonlar öldürmäge gorkýar vatandaşlar. Tanalyan bolsa. Bular minni belli bir derejede TikTok'a çykýar, da çykýar, olary göz görtüli öldürmekden gorkýarlar. Onuň näme diýerler? Enjamynda şol alyan dermanyna zehir goşýarlar, onu diýerler, muny diýerler, şey dip öldürýärler o. Navalnyň Novichok bilen öldürjek bollar ha. Şonu diýerler.
İsläni ne diýerler isläni? Ey, o didar dünýäň buň bulawlan bular näme o satsym Yenekleş kurlaşalyň da gaýra. vatandaşlar ayağa almalı, konkretne ayağa almalı. Şol- Oyunu demok, ejen şol- bir varsa bir ölüm. Şol kiçik patsan ölle, patsan sportmeni olan. Şonunla başlamalıdylar mı? Süleyman Kim şo Tursunbay. patsan kiçik oğlanma Süleyman. Ova Süleyman çıkyatan yeri atsı olsun. Awa şondan galmalyk diýen men her ýerde maýdanlar şol olan öldürilenini galmalygyňyz adamlar. Beýlik döwletleň halklary şular ýazatlarda näme üçin galýarlar? Ana Mahsa Amini, Iranyny başýalykly öldürilip bolan halk ayağa alyp 30 günnäp ot ýakdy Iranyň içinde ayağa alyp. Zabastok etdiler. Näme üçin? Sen şunu öldüren bolsaň ertesi ýeni birini öldürýärsiň diýip etdiler şonu. Biz türkmenler bir gedegen protest, bir garşylyk görkezmedi o adamlar namus bilin o şunu. Şundan beter namussuzlyk ýok o vatandaşlar. Şundan beter namussuzlyk ýok. Nämesi edi otýur bizem sesimiz çykarman otýursa o adamlar. Bizim bar aldamyz indi şu indiki galanyny halat etme o adamlar bizim behwidimiz ýok bu taýda. Bizim bar aldamyz Ine şu zulümler dursun. Vatandaşlar. zalimlikler dursun. invalid adam, öz ayağın üstünden zorda duran adam, şeyle bir yumşak, şeyle bir gowy, häsiýetli bir oglanlar, şeyle bir nurany oglanlar bar men. Aýdýana suraty ýok, prosta suraty pozup durlar haramlar men istoriýamda bady men Saharyňda etmändir. Maňa surat zadurat ýaly. Teret vatandaşlar. Şu invalid adam şunu diýen bolsa, yani garynjany bile incitmeýän adam, şu da diýen bolsa onu pikir ediň de şu adamlar şu adamy näme derejäge getirdiler häzir. Ananay. Ulan mara. Ijeňiz keň bular dogram etmeli o. Haram nadalar bara hudaýsyzlarla. Çağan ýerinden aljak diýip ijeň guraja edipler. Ijeň haram nadalar bara. İnternetim kessiler, telefonum elimden aldılar. Öýdäkiň telefonum var. Onun internet sutkada bir gedip öýde ýatyp onok bir nira çykdym. Aýyzym adamly. Öýüňe ýesene de taklama diýipdirler, müşteraf edipdirler 30 milyon oly. Öýüňe ýesene bir arşy köşküripdir. Meniň jaý gözläp ber. Bir ay sorak çyk müşterafagy төлedi. Şunýa sen üçin şunýa günler başymyza geldi diýip. Maňa hiç kim düşünen o bulara adam öldürjek bolýar. Ýatyr öljek bolup ýatyr adam birini urupdyr diýip aýdypdyrlar öýüňe ýesene lay bulara maňa o. Görýän vatandaşlar. Şular ýaly gowy ýumşak adama dogram edildi diýen adam şul ýani. Şul adam bulara söz çykmaýar muň agdyndan o. Şu derejäge ýetirdiler şular. Bir ýedek vatandaşlar bar, bir ýedek şular tüýkürümizde bolarsa, tüýkürümizde. Hudaý bar o tüýkürümizde bolar haramdadylary. Inanyň maňa. Kim o bular bizim üstümizde hökm sürer ýalak? Näme diýe Talip? Ha? Talip näme diýe? Özü invalid ýatyr bolýan, öýüňe ýesine bu birini öldürjek boldy diýipdirlermi? Özü invalid, özü öljek bolup ýatyr bolýan vatandaşlar, öýüňe ýesine bu birini öldürjek boldy diýipdirler. Olam aýdypdyr, "Daway sen sebäpli men başyma gelmedi, galmady, öýü boşot" diýipdir o. Vatandaşlar. Yani bar daway jaý tap başga kwartira tap göç bu taýdan men sen saklabiljek gelipdir öýüňe ýesem mara. Haram ejeňiz kenler, bu özü invalid, özü öljek bolup ýatan adam ýene sen nädip dökme tatyp oň üstüne o birini öldürjek boldy diýip öýüňe ýesin gorkudypsyňlar. Haram zadalar. Ey bile. Ey Allah canwara gözüm açyk gider o men kem mara gözüm açyk gider o eger şolaň soňuny görmesem gözüm açyk gider wara. Şolaň soňuny görmesem de gözüm açyk gitsin o wara. Gözüm yumulmasyn wara. Hudaý wa. Ölsem öleýin, ýöne gözüm açyk gider wara ýydymda. Şulardan aharym galdy diýip wagt diýip. Haramlar. Nura, Taliba. Vatandaşlar, Ýa-ni şular. birmiş bağışla vatandaşlar. Hökümede şu haramdadylara bir yıkmaly. İkincilik bilen hem ýanky muslimiň 5 sany çağaly bilen şoňa jaý alyp bermeli vatandaşlar. In bolmany 2 komnat bir jaý bolsun.
şo bäş çağalar köçüde galmasynlar. Men size şolara jaý alyp bermäni teklip berýän vatandaşlar. Şolar köçüde galmasyn, şolara maddi taýdan kömek bolalyň. Haýş edýän size vatandaşlar, näme edip bilýän bolsaňyz, meňe dogry aýtsam arada uğrattım, olar ettirdik, haýş etdim oňa ýöne etmeli vatandaşlar, biraz köpürak etmeli. Sebäbi ýagdaýlary gaterbet. Telegramdan maňa ýazyn kim kömek etjek bolsa, haýş edýän şulara elinden tutalyň vatandaşlar, garybyň elinden tutalyň vatandaşlar. Aýaga almasak bolmaýar vatandaşlar. Polybomu şu derece etdiler bizi şu wagt. Ayağa kalmalı ayağa. Din ayağa kalmalı. Bu haramlar yok etmesen gün yok. Dine. Vatandaşlar ayağa kalmalı. Aýyny talip eger bu halk eger ayağa kalmasa da intak bolor ýaly ölümleriň kän neşterler ýani. Yo eşitmeýärler. Eşitmeýärler Nuraga. Aýdyp berjek adam bolmaz agam. Aýdyp berjek adamam bolmaýar ha o ýöne o eşitmeýärim dogry aýdýan. Eşitmeýärsiň vatandaşlar. Dün bir iýleşimiz bilýänmi näme diýär? Amerikada ýaşap beren 14-15 ýyldan bäri diýär ki, ey diýär şu TikTok'un çykanam gowda da diýär, köp zatdan üst açyly bilinip oturdy, öň buloya bilinokdy. Öň üstün ýapýarlar da şu internetde ýani aňyrdan gurulaýan bolýan Amerikada eşitilip otur. Ve şu jenaýetlerin bir köpüni men açdym size gurrun edip berdim. Kä wagtynyň doktory men delil bilen görkezip başladym. Yani delil şu delil vatandaşlar, şu oğlanın ağzından çıkan söz, şu taýda bunu zat eden adam, bunu soraga çeken adamın biri sen köp gezmersin diýip aýdypdyr ýagny. Bulam diýmek gönümel ugroza vatandaşlar. Dogry dämi Nure? Ey şuň wagt bara şu habar saňa ýetirip bilmegiň özem ullukan mertlik o. Şu habar saňa ýetirip bilmegiň özem şu oğlanyň muslimiň ölendigini saňa ýetirip bilmegiň özem ullukan mertlik ki şunu ede bilmejek bir geden ma Türkmenistanyň halky bar şu wagt aňarda. Öz doğan ýarlary, hosarlar ölünden soň şolary jemgyýetçilik köpçüligine ýetirmegi, özüne gaýrat tapmaýan bir geden halkymyz bar. We siz şu zatlar eşdeňok, bu diýmek däl ki ýurtda ýok şu zat. Ba, vatandaşlar siz eşdeňok ýöne. Ba şu zat. Jenaýat hem bar, ölüm bitimem bar. O üstüne wara para aljak bolup şonu gorkuzyp öldürmegem bar, ýöne siz eşdeňok. Ýöne siz eşdeňok. Esasanam köp jenaýetlaryň başy organ işgärlerinden gelýär. Biz şoň üçin şolara garşy görüşýäs vatandaşlar. Bolmasa keyfimizden görüşämiz ok. Yani kanun podýanam şolar, zulm edýänam şolar. Indi men bilemok, yani näme garaşýaňyz, yani agatly bir perişde garaşýan bolsaňyz, ýene bir 100 ýyllaň garaşarsyňyz, ýöne 100 ýyldan soň şu diňläp oturanyň biriňizem ýok şu dünýede. 100 ýylla garaş, 100 ýyldan hem gelmeýär ýöne. O Allah Taala peýgamberleri iyi bermezdi eger şular ýalak zatlar bilen görüşmek farz bolmadyk bolsa. Peýgamberler iyi bermezdi adamlar. Indi peýgamber gelen ok, garaşmaň peýgambere garaşýan bolsaňyz. Ýok şu peýgamberini. Sen men görüşmeli. Siz hemmemiz bililikde görüşmelem, yeňmelem. Şunu belki döwletlerim özleri şeýdip görüşüp yeňdilerem. Şu wagtyna köpüňiz bilýäňiz-de Ýewropa gelseňiz gowy ýaşajaňyz, bilýäňiz Amerika gitseňiz gowy ýaşajaňyz. Ýöne şu döwletlerde halky bir wagtlar mundan 50 ýyl 100 ýyl görüşüp ölüp janlaryny pida etdiler o. Gowy ýaşamak üçin, adalet üçin. Siz näme diýäňiz? Siz ýöne oturan ýeriňizden Allah wadyr, Allah görýändir, Allah belasyny bersin, Allah jazasyny bersin. Şeýdi otursunuz wara, çağır ýasam bolan biriňizem ýok meýdanda. Ya dün 7. dekabra çağırdık, biriňizem ýok. Bolan o vatandaşlar maňa jaň edip aýtdylar ýam, nira bardyk, plan ýerik bardyk, agam bardyk, garaşdyk, adam gelmedi. Beýtmäňe adamlar o, beýtmäňe size gerek a bu zat, bize gerek a, biziň geljekki nesillerimize gerek a, bize terewne ölüp gidýär o birimiz, awariýadan ölüp gidýär birimiz, ýene bir zatdan ýöne görüşäliňin adamlar bolludyr anny, ýeternir anny. Inni bir dursuna şu zulüm var, dursun inni. Adalet gelýär şu Türkmenistana. Haçan beýdip gorkup ýaşamala, 3 günlük dünýäne meni bıçakladylar, men gorkup gedem. Men özüm gözläp görüm bular bärde, bular meni gorkuzjak bolýarlar. Menden didar bardy, soraýan men vatandaşlar meniň biligim ýok didaryň näle ölendigi barada.
Wallahi diýen men bilemok. Yani eğer de bilýän bolsaňyz şu diýdaryň näle ölendigi barada Allah'dan korkun, bu hökümetten korkmak, çıkın da aydın şu zatlar yani şeyli öllü deyin, bilelin yani. Peygamberimiz näme aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem, eğer de bir irwetligi görýän bolsaň diýe onu eliň bilen aýyrjak gör, süýşürjek golýa, iteklek goýber. Eğer de şonu edip bilmeýän bolsaň, diliň bilen näme etdi, eğer de şonu edip bilmeýän bolsaň, olum imanandır da ýüregiň bilen ýigren näme şonu diýe vatandaş. Yani ediňe bir goşanlygyňdy, goşuňa sizden bir zat, sizden pul soramok, demok, yani hiç tadyňdan gerek gel. Ýöne şu zatlar bir çıkıp aýdyňa siz üçin edýärse o. Näçe sanak mätäçe adamlar var o ýurtdan çykýanlar. Invalidlere zatlara jaý beren oklar, da eden oklar. Kime berilýär şu jaýlar vatandaşlar? Kim ýaşaýar şu jaýlarda? Polisiýa arzaňyza sereden o, arzaňyza sereden o. İçide gören oklar, yalanmy ya? Maňa bir giden adam ýazýar, maňa aýdyp berä, edip berä. Menim algy bergi meselesine kän giýerim ok. Ana 200-den gowrak adam üçin çekdim, wideony paýlaşdym. Ýöne men her bir adamyň algy bergesini goşup bilem, o vatandaşyny men nirden bilen siziň araňyzdaky zady, dogry dämi? Kimiň hakly, kimiň nä hakdygyny bilem o. Yo, ondan bir kal, däle Talipcan. Yani goýun adalat çözsün. Biz häzir Türkmenistana adalaty dikeldelin, ondan soň kadiýetiň öz çözýär o zatlary. Ýöne biz ilki esasy maksadymyz bolan adalaty dikeltmek. Adalaty dikeldemizden soň her bir raýat Türkmenistana adalaty ýüz tutanna, adalatyň bardygyny bilse arkaýyn ýaşar. Ýöne adalatyň ýok ýerine sen kime ýüz tutjak ardyňy? Adamlar bize şoň üçin algy bergi temasyna gelmäň, algy bergi ol bir başga tema. Biziň esasy maksadymyz şu adalatyň dikeldilmegi. Adalat dikeldilsin. Jaň bilen çözülmesin kadiýet. Türkmenistanda şu wagt hemmede jaň bilen çözülýär. Şu atlaň öňüne geçäliňini bestir vatandaşlar. Ay vatandaşlar, ben bilemok. Men bu efiri okman YouTube'da paýlaşaryn. Ýakyn wagtda çağırış edecektir vatandaşlar. Eşitdirin aydın, bizi Siriýan bolsaňyz, yani bizi sileýäňiz diýip näme men özüm üçin aýdamok, siz özüňiz üçin çykýaňyz. Elbetde siz aýa galsaňyz bizim ýurda bararys, bizim araňyzda ýaşarys, halkymyza hyzmet edersiz, eğer de Allah istese elbetde. Eğer de siz isteseňiz. Ýöne eğer de siz hem şu zulme dowam etseňiz, diňe gaçmak bilen ýol tapjak bolsaňyz, onda vatandaşlar siz hem gaçarsyňyz, çağalan adam gaçar, aktyk çoğuluklu adam gaçar. Diňe gaçmak bilen bolup gider. Ve dünyada in biavra yurt ýalak ýaşar, binamys ýalak, deyus ýalak ýaşar vatandaşlar. Dälmi ýa? Aýal gyýlarymyz ýurtdaşyna gidýär işlemäni, erkeklerimiz ýurdun içinde. Aýallarymyzy işledip berse o. Aýal maşgalalarymyzy işläp ber. Dünyada hiç bir ýurtda, hiç bir ýurdun aýal maşgalalary Türkmen halkynyň hyýalak daşy ýurda gidip işläp, ärine öýüne pul gurdan ok vatandaşlar. Olar ýaly gaýratly we paly aýallar ýok hiç ýerde. Men size aýtdym. Men dünýäniň hemme ýurdunyň adamlary gördüm. Yani dünýäniň her bir jemgyýetinden, her etniski gruppadan adamlary gördüm. Ýöne biziň aýallarymyz ýaly mert, gaýdusyz, erkek aýal ýokdur hiç ýerde. Ýalňyşmy ýa? Özüňiz öýde oturýaňyz öýde, nasyňyz atýaňyz, çilmiňi çekýäňiz, aýalyňyz türkde zatda göç süpürip ber. Şol ýaly binamys bolup ýaşajakmysyňyz ey? Ha? Maňa bir gaty berersiň talip bolan zat diýdi diýip. Ýöne erkek ýaly dogry zatlar aýdýan. Talipcan bu zatlaryň soň gelmeleýini bilemok, yani men şu ýyl 2025-nji ýylda şu zatlaryň soňuna geçilmegini isleýän watandaşlar. Bularam güýçlenip gidip otyr, düşmandan gydam güýçlenip gidip otyr. Her beren pursadyňyz, wagtyňyz bularam özlerine gatnaşyklaryny düzedip otyrlar, özlerine gollaw, arka çykjak nemeler hökümetler bilen ýalaşyklar edip otyrlar. Vatandaşlar, yani 2021-nji ýylda gatygo ýadyma düşýär. Gurbanuly Berdimuhammedow uzak wagtlap efir kanallardan, telewizorlardan gitdi. O wagt prezident şolly. O wagt şu hereketler başlanna keypi ýok, ýüzi salyk, gorku wa ýüzünde şey dip çykdy ekrana. Ýöne biz şondan soň 4 ýylda wagt berdik şoňa. 4 ýylda bular güç kazandylar. Belki döwletler bilen, elki döwletler bilen alarak etdiler. Ene siziň Türkiýe wizaňyz bardy, bez wiza, onu ýatyrdylar, muny ýatyrdylar. Gepim tümmegi. Vatandaşlar,
her tüýşen wagtyňyz bularam taýýarlanýar. Bularam diňläp otyr şu wagtdaky müň adamyň içinde 100% şolaram otyr. Kim bile terdaryň özüm otyr belki Gurban uluyla. Şoň üçin dawai watandaşlaryň şulara wagt bermäliňler. Dawai gysalyň şulary. Gysalyň şu 2025-de bolmajak bolsa indi siziň ardyňyza aýtsak adam tapmaýaňyz men size aýdaýyn. Mene ýok Talip öz adymdan aýdýan. Mene ýok Talip sana da Allah kuwat bersin. Täze çykdyň Allah sabır bersin sana da. Eger dowam etsen kim dowam etse men oňa da hormat goýjak. Yani her kimiň öz karary. Ýöne indi men 2025-den aňar geçiresim gelen ok. Eger şoňa razy bolýan bolsaňyz dowam ediberiň. Ýöne men indi şu 2025-iň içinde şu zady nokut goýulmaly pasaplaýan. Watandaşlar, dawai watandaşlar. Talip, pastiýan men ýanyňda yeni eginleşýänmiz, dostlarymyz, doganlarymyz hemmemiz bilelikde agdy birlik bilen şu geljek beriljek wagta garaşýas. Menem teň arkaňda sen haçan şu zatlar edilmeliyse näme güýjümiz bar bolsa men bary güýjüm bilen ýapyşjak. Sağ ol abi. Näme güýjüm bar bolsa. Minnettar. Vatandaşlar, şu wagta çenli men hiç biriňden hiç bir bähbit garaşmadym, gözlemedim. Siziň her biriňizi Allahyň haqqy üçin söýdüm, syýladym. Meniň watandaşlarym, meniň ýurtdaşlarym, meniň musulman doganlarym diýip hiç haçan biriňizden bir zat islemedim. Allah şaýatdyr, özüňden şaýatdyňyz. Hemişe siziň ýeriňizden tutjak bolum, çağalaňyz üçin, siz üçin emmi zadyň gowusyna münasipsiňiz diýip, siz üçin ýüregimden özüme näme dileýän bolsam sizler üçin hem şu zatdyr diledim we ýene de bir aýtýan, mehriban halkym, siz hemme zadyň gowusyna münasipsiňiz. Biz hiç haçan kemsilmeler, biz adam watandaşlar. Biz gowy ýaşamaly, biz erkin ýaşamaly. Sana sağmay. Dawajy salam saýlaýyp benim erik. Bir garaşa wagtyňa biraz garaş bir gurlap dinle. Bir gurlap. Ýöresen aý bar şu taýdan. Vatandaşlar, men size aýdyp otyryn. Bizim dama diýerler ki Türkmenistan ýa 30 ýyllyk döwlet, 35 ýyllyk döwlet, ol ýurtlar 100-200-300 ýyllap dat diýerler. Biz şo bar ertekler bilen alýarlar vatandaşlar. Eğerde bir adam eğerde bir zat ütkötmek istese, onu bir günne ütkötüp biler. Biz kör del, samsak del, Gruziýanam gördük korrupsiýany, bir günne nädip ýok edendigini gelip şu wagt Gruziýan bilýän, korrupsiýa ýok, adam ýok. Adamlaryň hak we hukugy, aýal maşgalarymyz maşin sürmeli, erkeklerimiz arkaýyn ýurtdaşyna gitmeli, hiç kile problem bolmaly, paraxorluk bolmaly, paraxorluk aşyp gitdi uje. Polisiýa hiç kile ardalama sereden ok, döwlet biziň arkamyzda duran ok. Daşary ýurtda başymyza bir zat gelse hiç kile bizi iýdejek adamym ýok. Daşary ýurtda ölüp gitsek watandaşlar, ana çaraga Marw welaýatynyň Türkmen galaýat raýonuna meniň şu ýola girmegime esas sebäp bolan adam. Şoň ogly Didar Türkiýede ýitdi. Çağalarym özüni şoň ýurtdaşynda goýbermediler. Daşary ýurda gidip ogluny tapmak üçin. Diri bolsa diri, ölü bolsa ölü. Ana 3 ýyl boldy şo wakadan soň, 2 ýyl 3 ýyl. Henüz ütköýän zat ýok, görşüňiz ýaly şo zatdyr dowam edýär. Ben pikir etdim, belki bir zatdyr ütker, belki bir ýeňilikler bolar, belki bilýänmi bir pastaýany bir zat şo suwulýanmy bir ýerini pastaýany damsa şo taýyn ýara. Pikir etdim, şo ursak, belki bu ütkermi kaýsak, hiç kim ütköýän zat ýok. Gördük ki bizim hökümetimiz bizi adam hatawyna gören ok we şulara aýyrmak bize parz bolup watandaşlar. Allah hak üçin, İslam üçin, halk üçin, watan üçin watandaşlar şulara aýralyň watandaşlar. Wallahi watandaşlar bu açyk zulümdür watandaşlar. Bular ýaly zulüm hiç açan öz halkyna edilmedi hiç açan. Muny gönümeli öz halkyna edip otyr watandaşlar. Watandaşlar biz aýaga almasak bolmaýar, ýitirjek zatlarymyz köp bolar. Meňem aýtjak goýjak adam ýok, efir YouTube'da paýlaşjak. Görmediklerim efir YouTube'dan görerler. Aýtjak zadyň barmy Nuraga? Awa soňky sapar edilişler şu saparam çynlakay görüşeliň. Çynlakay görüşeliň şu çağırşa men çykalganyň diňe şu taýdadygyny görýän başga ýerde çykalga göremok. Ba bolsa da menem ýamanlygym ýok. Meniň serdar bilenem Gurban bilen bu talýyňam düşmanlygam ýok, şahsy biznesem ýok. Hawa men pulum bermediň diýip çykmady. Gepim tümmek geri. Şu taýda biz adalet isleýäs, onam kim isleýäs bilýänmi? Türkmenistanyň halkyna isleýäs. Eger tanamayan bolsaňyz Talebi, şuna çenni efirlerinde gördüňiz, yani nirdäki Afrika kömek etdi, nirdäki
Ýurtlary kömek etdi. Öz ýurdumyzda da, öz halkymyzda da kömek ýöne oňa biziň hemmesine beýdip kömek etmäge güýjümiz ýetenok. Egerde biz Türkmenistan hökümetinde milli gazynyň başynda bolup hyzmat etmesek. Çünkü yani Türkmenler hemmemiz bir vatandaşlar. Türk täkimiz hem Türkmenistan hakimiz hem seni gör de meni gör. Dawai vatandaşlar şu sapar berk durolun. Elimizden gelenini arka goýmalyň, gorkymyzy aýralyň. Inha gorkjok bolsa ýanky müslim doganymyz ina dünýeden ahiretden göç gitdi. İmany hemra bolsun. Şu doganymyz gorkardy, şu jigimiz gorkardy. Olam gorkmadan ha görüşüňiz ýaly ýöne ýygyny 5 san çagaty aýaly, öýsüz, jaýsyz, ýetim ugdarsyz galdy. Ana arkada fondu var, etjek bolsa kömek edip bilerdi, etmedi olaram. Diýmek bulardan haýra garaşmaň, bulardyň reklama, şow. Şoň üçin dawai vatandaşlar hemmemize deňlik. Owa. Hemmemize agdy birlik, adalat talap edeliňden köşe çykalyň. Agdy birje bolwam, gelin gülle westroliň Türkmenistany. Daşary ýurtlary işlemäge, iş gözlemäge çykmalyň, gedelen jetmäge çykalyň. Ýurdumyz olar ýaly garyp ýurt däl. Ýa biziň ýarasty baýlygymyz, töweremi türkmenlerimiz, zekinler güýçlü, nämeden pul ýasamalysyny gowy düşünýärler. Dawai vatandaşlar şolaryň öňüni açalyň, terekeçileriň öňüni açalyň. Goý Türkmenistan gülle westin fabrikalar, zawodlar işgär tapmasyna vatandaşlar. Yani sana mı gelmeyen sana bir 50 milyon aylık veren olsa men 70 verecek deyip davalaşsınlar. İş yerin üstüne davalaşsınlar. Yani gelin vatandaşlar bu yağday olmaz. Görüşölüň, dödölüň, ýagty geljege inniki nesillenmedi gowuşturalım. Bizim borcumuz şu. Çünkü inniki nesil bize söýger. Eger biz gorksok ya biz başarmasak dawai vatandaşlar men isteýän şu zat bolsun. Sağlyň, talip, olanlar, eginleşler hemmeňiz Allah ýelkasyn. Ýüregiňizde azajyk adalet isleýän bolsaňyz hemmeňizden Allah ýelkasyn. Amin. Sağ olun. Amin. Sağ olun. Aýtjakdaryň barmy alamaydy beriň bilet. Menem şördüğün aytıp geçen bir kağızı gurun koştayın, Nuri'nin aydın gurun. Doğrusu vatandaşlar düşünün bizim Türkmenistan, bizim turist, yani tarihi bizim yerlerimiz kän, turistler gelip, bizler var bakya turistlerin özem var doğrusu Hudaýlygy da bir. Diňe biz gezmeli, yurt gezip görmeli adamız. Gelip bizlerde inşesiller biz öz yurdumuzda arkayn yaşalı vatandaşlar daw ayağa alaly. Şu sapar ayağa alaly, şunu ýok edelim, şulary ýok edelim Allah jan. Bolly men aýtjak zatym ýok, näme diýin? Aýdynlyk köp zatlar. Owa, bolly. O vatandaşlar efirim. Ay toğrulayt. Vatandaşlar şu yurtda bolýan zatlar tersene bolanyny yani doğrusunu aýtsam hiç dilim maranok. Seredin Murat Düşemow näme diýdi? YouTube'da bar. Murat Düşemow tanamasaňyz YouTube'da bar. Eden çykyşlary, eden adalaty, eden kanuny çağırdy diňe. Seredin bir kanun ýagdaýda Murat Düşemowy eýem näçe elden bäri türmede saklap otyrlar. Alişer Asakhatov, Abdullah Orusov näme üçin basyldy? Diňe bizim hakymyzy. Diňe hökümetden adalet istedi. Hökümete diýdi, kanun ýok. Kanuny berjaý edin. Halk kösenýär diýdi. Vatandaşlar, biz daşary ýurtda da islendik ýurda çykanmada da ne bir göwnüja işläp bilýäs. Arkaýyn işläp bilýäs. Öýümizde arkaýyn gidip bilýäs. Bir düşünün, biz ayağa kalmaktan başka bizde başka çaremiz yok vatandaşlar. Biz ayağa kalmaktan başka çaremiz yok. Hiç el ýagdaýda çare kalmadı. Bular goýmady bize. Biz şu taýy gelip gurulasak, bugün düýün muslim aldylar. Öňün TikTok'a çykyp Türkmenistanda gurulan Didar Skitrovski näme hiç ne şol aktivist, ne bir başka bir zat. Ýöne bir çykyp etiň bagatyny aýdan üçin, mollalara degen üçin, mollalara näme diýdi? Hakykat aýdan üçin.
Hakykat aýdan üçin. Hakykat aýdan üçin. Molla aýtdy, siz baýlaryň kabarýaňyz, o garyplaryňkyda ýeke molla ýok diýen üçin öldürdüler watandaşlar. Öldü şol oglan. Intek ölmeli oglan däldi. Watandaşlar, bu bolanok bu. Hökümet, döwlet adam üçin. Hökümet, döwlet adamyň hyzmatynda bolmaly. Biz onuň hyzmatynda bolmaly däl watandaşlar. Biz ejir çekýär şu wagt. Biz görýär şu wagt. Näme üçin? Biz näme üçin? Hökümet çykyp, o haram goly çykyp dünýä ýüzüne näme diýär? Biz nevitimiz, gazymyz boýunça dünýä ýüzünde 186, 190 döwletiň içinde 190 döwlet diýmek näme diýmek watandaşlar? 4-nji ýerde gaz, biziň gaz apatymyz bar diýär. Hany bular? Biz näme üçin daşary ýurtlarda kösenip ýördi watandaşlar? Haýsy biriňiz arkaýyn işläp bilýäňiz daşary ýurtlarda? Haýsy biriňiz arkaýyn işläp bilýäňiz? Ne Türkiýe gelip, Ýewropa, näme Russiýa gelip haýsy biriňiz arkaýyn işläp bilýäňiz? Bariňiz talip bolup geljek, student bolup gelip işlemeň arzuwynda, daşary ýurda çykmaň arzuwynda bize näme gerek daşary ýurda çykyp çağılamyny, maşgalamyny, ene tamydan daş bolup aýraçylykda, gurbetde, daşary ýurtda işlemek biziň nämämizde derkar watandaşlar. Biz näme üçin bu watany, öz watanymyzy, öz öýümüzi bu haramzadalara rowa görmeli watandaşlar. Näme sebäpden? Näme üçin şoňa biz neme berýär, dobro berýär. Biz pursat berýär watandaşlar. Näme sebäpden? Biziň atalarymyz bar. Biziň geçmişimiz, biziň taryhymyz, biziň ata-babalarymyz beýle namart bolmandyr watandaşlar. Biziň nähil şahsiýetlerimiz bar. Nähil şahsiýetlerimiz bar biziň. Türkmen diýen, Oğuz diýen millet nähili derejelerde ýaşan, imperiýalar guran, Osmanlı imperiýasyny guran biziň ata-babalarymyz watandaşlar. Türkiýe eden biziň ata-babalarymyz watandaşlar. Görüňiz okmy ýa? Hiç biziň aklymyz ýeten okmy watandaşlar? Bize diňe agdy berlik ýeten ok. Bize diňe çağırış ýeten ok. Siz diýmäň Taliba, Nuraga, daşary ýurtda siz şiir, o daşary ýurtda gürleýäňiz watandaşlar. Hatda peýgamberlere, bulara ýöneköý bir insan, ýöneköý bir günäkär insanlar bular. Taliba, Nuraga da hemmämizden bir insan biz, hiç birimiz peýgamberem däl, perişde däl watandaşlar, perişde de däl biz. Bular ýöneköý bir insan, şol peýgamberleriň ýygyny dowam edýär bir insanlar. Ýöneköý. Bularyň 10 sany eden dogry hereketinden bir sanyny alyp bir ýalňyş içinde bir adam ýalňyşyp biler. Bularda da ýalňyş bolar. Bularda da günah bolar bizde. Biz hemmämizde de günah, ýalňyşlyk bolar watandaşlar. Biz oňa seretmäliň. Biziň maksadymyz watanymyzy halas etmek bolmaly. Biziň maksadymyz gelejegimiz bolmaly. Watan Gurban Gulyňky däl, watan serdaryňky däl watandaşlar. Biz serdar saýlamadyk. Biz Gurban Gulyňam saýlamadyk watandaşlar. Düşünüň bir zada. Biz gelin diňeje halk bolup agdy birlikde şularyň Talibyň, Nuraganyň çağırşyna garaşalyň, çykalyň watandaşlar. Ölüm bir ölüm. Biz tutuş Türkmenistan olup ayağa alsak, Türkmenistan olup çyksak bularyň edip biljek zady ýok watandaşlar. Biz şu wagtky döwürde de görüp ýörüz. Ana gördüňiz Siriýada näme boldy? Halk çykdy, halk o taýda dogry gan döküşlik boldy, näçe ýyllap neme boldy? Ondan bärde bolan zat. 3-4 aýlykda bolan zat. Nepalda näme boldy watandaşlar? Bir gün halk çykdy, 10 saat, 12 saat yetmedi. Çiwiklap ýapdan deryalara sürnükdirdiler. Hekimlerini, polisiýalaryny. O gelýän halka çydap bilmän polisiýalaryň köpüsi halkyň tarabyna geçdi watandaşlar. Biz ýurdumyzy halas edeliň. Biz şul zalimliga, zulümliga soň bermesek başga bizde çäre ýok watandaşlar. Gelin şul Gurban Gulyny, şul serdary, şu hökümeti şundan aňryk günah etmeliginden alyp galyň watandaşlar. Bular leýinlik bolmasyn watandaşlar. Bular
faraonluk bolmasın vatandaşlar. Bular gör almaya onsuzam. Bular bu gidişine gitse bular gör almaya. Bular yerin yüzünde yatdiyalar. Sudur olup yerin yüzünde kıyama teşel yatacaktılar vatandaşlar. Bular gör almaya. Gelin vatandaşlar agdy birlenşeliň. Gelin dinläliň, yüreğimize, vicdanymyza el goýalyň. Indi bundan aňyry gidip bilemiz ok. Bundan aňyry bize ýol ýok vatandaşlar. Bir-birden bizi ýok etdiler. Bir-birden bizi aýyrýarlar. Näme üçin biz ýok, näme üçin biz öz halkymyzy talap etmeli şu taýyk gelip. Meselem, talibiň efirine geldim men diýdim, haýyş etdim, ýalbardym. Prezidentimize ýalbardym men. Gel adalet ber, hatda özüň ekläp bilmeýän bolsaň, ýurduňy, halkyny ekläp bilmeýän bolsaň, daşary ýurtda ýaşam eklenmäne, çağalaryny eklemäne bir pursat bere. Vatandaşlar, daşary ýurda çykjak bolan bir giden ummasyz para berip çykmaly. Ummasyz ýagdaýda para berip çykmaly. Onu gelen soňa bir ýyllap sen aňyrda edik gaýdan bergiň bermeli. Hani nerede başulat? Sonra tutuşturup görün, özbeklerden, täjiklerden, kırgızlardan, owanlardan soruşturup görün şun ýalat başga ýerde de. Hiç ýerde de ýok vatandaşlar. Hiç ýerde de ýok. Bu bolanok, bular ýalak bolmaly däl vatandaşlar. Hökümet işlänik hiç ýerde. Hökümet diňe öz jusyny bilýär. Bu haramdadalar diňe öz jusyny, diňe paralaryny bilýär. Bular ahiretini bilen oklar vatandaşlar. Bular Allah Taala'ny bilen oklar. Bular ölüm diýen zady bilen oklar vatandaşlar. Gayrat edelim. Hemmemize Allah kömek etsin. Allah yardımcımız olsun. Amin. Sağ olun minnettar. Amin. Vatandaşlar, başka aýtjaklarymyz barmy? Aýal doganlarymız. Siz has gujurly, gayratly, yaman köp efirlere goşuldunuz. Aýal doganlarym size ýüzenýän. Gelin ha. Sizden bir gürleýän aýal doganlarymyz. Sizden belki bir erkekler dinleýärsiz, birazjyk gorkýan erkekler bar, çykyp gürlemäňde gorkýanlar. Belki şolar ruhlanar sizi görüp bara. Aýal doganlarym size ýüzenýän. Talip şu ýolda bara erkeklerimiz hem gatken tölediler birleriniň aýaly aýrylyşyp ýa-da öýüniň içinde huzur bolman men köpsün tanayan aýaly terk edip şu zady boý bolmasa men aýrylyşyk diýen aýallaram tanayan. Şoň üçin biziň erkeklerimiz sag bolsun mertmertdir. Şu adalet üçin Türkmenistanyň halkymyz üçin gatken pida etdik köp zady. Häzir aýdyp bilemiz okýany düşman güllürmejek bolup wagt gelende olaram öwrünersiňiz bilersiňiz. Ansat alynan hiç de ýatdan çykarmaň şunu. Ansatlar hiç de içindäki daşyndaky 30 ýyllap diktator. Soýuz döwründen bäri gurulan Soýuz döwründen galantylary şu wagt. Görýän vatandaşlar, garrylardan şu uly ýaşullar bara, şu wagt Gurbanguly Soýuzyňkyda, men bärde hiç açan pikir etmeýän ullary zatlara Soýuzyňkylary bir hili kemtçek bolýan, daretçek bolýan diýip. Ýöne şol Soýuzdan kommunistler zatlar da biziň başymyzdakylar. Şolardan gelip oturýan zat. Soýuz döwründe de gyrdylar adamlary, şu wagt hem halkyny gyryp oturýarlar. Ýykmaly vatandaşlar, şu rejimi ýykmaly, başga çare ýok. Eğerde halkymyzyň güllemegi, güläle ýaşamak isleýän bolsaňyz, ýagny asuda şekilde o ýaşap, daşy ýurda gidip islam wagty gelip, pasportyň daşy ýurda adam ýalyk bar, alwar ýalyk ýurda gaýtman, işiň bitirip bara, isleýän bolsaňyz şo zatlar onu şu rejimi ýykmaly bolýar. Ýoksa sen çağalaryň, seniň akdyklaryň we çoğuluklaryň mundan beter günlere garaşýar. Yani samsyk olmak gerek, yani palçı olmak gerek şu zatlar bilmek üçin yeter ki prosto ina men 33 ýaşymda kiçilikden bäri görýän näle situasiýanyň näle ütküýänligini barada. Hiç kili gowa tarap däl, elbetlige tarap ütküýär. Halk buňa garşylyk görkenok. Emma zatlar ýaşa 3-4 sanak maskarawalar çykarýarlar. Gürleýärde arkada sen men janym, sen bolmasaň ölýäs. Yurdumuz eyle, yurdumuz beýle, ýürüte bir öz adamlar çykarýar, gürletýärler, bizem güýmeýärler, şolar bilen bizem şol 3-4 sana adamyny günäkar haraplaýar. Vatandaşlar günäkar ataly we ogul we şu rejime hyzmat edýän adamlar. Hemmesi günäkar. Şonuň üçin mesaj aýtýan, şu rejimi ýykmaly.
rejim başdakylar Gurbanguly bilen Serdar. Şolary yıkmaly birinjilik bilen vatandaşlar. Halkyň eline bermeli. Şonu halkyň eline berse näme dersiňiz şolary, ha? Gurbanguly bilen Serdary näme dersiňiz vatandaşlar? Aýdyň aýdyň näme dersiňiz eliňize düşse? Parçalarlar. İçiniz yanıp oturan ottur bilýän men vatandaşlar. Şoňunyň gelmegini islemersiňizmi, ha? Eliňize düşmegini islemersiňizmi şolaryň? Ha? Vatandaşlar bağlı. Hemme daha ayıp bolmak vatandaşlar. Yöne ne bu kaç bilmeýärler vatandaşlar. Kaç bilmeýärler. Anladın kaç bilmeýärler. Haydi ver. Birinji öle muslim doğanmada iman aýlyny versin. Jaý cennet totmalyca. Amin. Gynannym. İkinciden hem şu vatandaşlarymyza gaýrat edip aýetlerime çagyrýan beni. Kıyın olmadan ol gayrat edin, mert olalım, ağdı bir olalım. İn mekumda adam bir ananalıyın gayrat edip vatandaşlar. Yıkılmacak diktatör yok, gayrat edin, yıkılmacak en güçlü diktatörler yıkılabalar kim ay? Hemme adalet, bizim ödümüz kazanmalı. Yurttaşından hiç kim gelip alıp veren okşanı. Öz geleceğimiz çağa açıklanmaz üçün edəylin şonu özüňize dözmeýänem bolsaň. Baýam bolsaň senen bir gün garyp düşüp bilersiň ha, dogrymy? Bir ýerge tüne kıyňyna düşüp bilersiň. Şoň näme etjek? Şoň ana ökünörsiň ýöne. Gayrat edeliň, diňläliň. Awa. Berde o kino görüp gene dizi görüp, o kino serial görüp berde. Netije çykaradyň, gayrat edin. O diýmän yurttaşyna aýtýaňyz gepleýäňiz näme? Biziň barmajygymy niýedirler? Hökümet Sağ olun. Prezident ýakyn garnaşlar şu açdaýda ýazýarlar, diýenlerde şu vatandaşlar siz şunu niýeler? Hiç sadam edip bilen goway, ýalwaryp ölüp gitýäňiz diýe. Ýalwaryp ölüp gitýäňiz hemmäňiz diýe, hiç sadam edip bilen goway diýe. Garaňyz aksyn diýe, biz siz öldürýäs, her gün biriňiz öldürýäs diýe. Garaňyz aksyn diýe, içiňiz ýansyn diýe. O eliňizden gelse asman çekin diye, ardyň nire ýetirsen şoňa ýetir diye. Gorkak Nuri, rejimiň itleri size ýüzlenýär. Siz gorkak o. Taş görýänmi Muslimim aýdy gitdi gorkýaňyz o siz o. Ey wiýjam gorkýaňyz o, wiýjamdan gorkýaňyz o. Bir enmelit adamın 10 ýyl bolup daşyna geçipdir. Bir invalidiň daşyna geçipdir. Hakykatdan o mir adam bolup bir invalidiň daşyna geçipdir. Vatandaşlar, men size aýdyp otyrna, bularyň hakyndan näl gelýänini gowulýaňyz. Bularyň kimden gorkýanyny gowulýaňyz. Bir gayrat bular vatandaşlar. O biriniň atlan tutanoklar serediň. Özi bir Neden men 2 ýyl gerçek. Gerçek bolýar. Ünsörme oňa. Bir enmelit adamyň daşyna geçip 10 ýyl bolup öden biriniň atlaryny aýdan oklar. Serediň bulan gorkoklugyna. Bularyň haramdadalygyna serediň. 10 ýyl bolup bir enmelidiň daşyna geçýärler. Biriniň aýyn tutup bilen oklar o. Bular serediň ha bulan zöwetdiňligine, fiýekligine serediň bulan vatandaşlar. Biz nämeden gorkýas? Ölünden zöwetdiňlerden gorkýas. O halk bolup, watan bolup biz bir zöwetdiňlerden gorkýas. Vatandaşlar. Killer oğullar o. Görýäňiz näme vatandaşlar? Şular bir ýaragysız adamdan 11 adam bolup gorkýarlar. Eğerde men aýtdym ol narkotiýal gelip alyp gidenmakdy. Näçe 17-16 adam bolup 2 tane adam alyp gitdiler ha. Ey hayran galymy. Bular görýän vatandaşlar, siz bulardan gorkýaňyz, bular sizden 5 beter gorkýarlar. 5 etse bir adamyň daşyna 11 adam vatandaşlar akla sığmajak zat. Hiç men bu helat görmem, eşitmedim. Ýöne muslim erkek ýalyk ýaşydy, erkek ýalyk öldü şol olanlar. Allah Taala ona rahmet etsin. Bize gerek zat vatandaşlar şonuň çağalaryny arka çykmak, şonuň çağalaryny okutmak, şolaryň hiç datdan kemsitmemeleri üçin, şolar hiç datdan kemsinmeler vatandaşlar, şolary biz arka çykmaly. Iň gyzykly vatandaşlar Telegramdaky bütün peripiskalary, zatlary pozdular vatandaşlar. Bir gayrat adam şolar. Bir gayrat. Gorkýandyklar üçin. Gördüň vatandaşlar, ölüp giden adamyň ilki bilen
Pripiskasını arasaladılar vatandaşlar telefonunda. Pripiska gorkyalar şular şonun üçün. Bilýärler ki ertir men şu zatlar çıkyp aýtşygyny bilýärler. Gorkoksuz bir gayrat namartlar. Siz gorkog. Adyňyzy tutsam da gorkup otyrsyňyz ha. Haramzadalar. Halk prosto birazcık garaşyň tek inşallah. Bolýar da. Hemen efir yapacak vatandaşlar, etmeli işim var. Yine böyle. Talip 2 minut çukurlayın. Gurle. Vatandaşlar şu yurt içinde de şu wagt var halkın gözünün açılma üçün, o halkın bilim alma üçün, bir adalet bolma üçün görüşen adamlar gatken. Yönü seredin bir adam. Yani bir çasna okullar var. Her nemeden hükümetin okullarına daşlar çasna okullar altın görüş diye, bilimli nesil diye, yeni diye. Şul okullarının maksady halkın bir çağalarımızın, neslimizin bilim almagy, bilimli, akıllı çağalar olup yetişmegi, doğru mu? Indi seredin. Bul adamlardan şeyle bir görüşýärler. Hani bir halkymyzy, yurdumyz üçin, watanymyz üçin, geleceğimiz üçin şeyle görüşýärler. Ýöne bu hökümet kim kellesini gallyrsa, kim adalet talap etse, kim kanun talap etse, bir adamın daşyna 10 euro olup geçýärler. Bu ýöne köýje bir invalidin daşyna 10 euro olup geçýärler. Olar ýaly akylly adamyň daşyna 100 olup geçerler, yatırarlar, öldürürler. Diýmek bu netije däl. Yurdun içinde bolup bu hökümete karşı görüş bilmek bu hiç netije bermeýär vatandaşlar. Uzağa çekjek. Bu kim bilýär ýene 50 ýyl ýene 100 ýyl biz ölüp gidersiz, bizim çoğuluklarımız görme mümkün. Ýöne gelin biz görelim. Biz adalet talap edelim, biz çıkalım, biz görüşelim. Biz adalet talap edelim. Biz yurdumuzy, halkymyzy, geleceğimizi, çağlarymyzy adaletli bir kanun, bir döwletde ýaşatmana gayrat edelim vatandaşlar. Awa vatandaşlar yani eşitmeyen zatlaryňyz gat köp. Bu diýmek däl ki ýok, bolanok diýmek däl. Bolup dur ýöne siz bileňiz. Siz gat howply ýurtda ýaşaýaňyz, bizem size kömek etjek bolýas, eliňizden tutjak bolýas. Dogry düşünseňiz, eger şu sapar çıkmasaňyz, şu sapar garada dursaňyz, indiki sapar siziň üçin görüşjek adam bolmaýar bilýäňizmi näme üçin? Çünkü bizleri şu efirdäki oturanlary talebi atlap, ana şonu çıkmadylar, inne asla da bolmaýar diýip adamlar elini, yüzünü yuwup, çekilip, her kim gaçana bolar, yurdum, Gurban Gulyň maşgalasyna tawşyrarsyňyz da nimjik diňe gaçmak bilen borsuňyz. Olam gowdurmuş ertenok, baran ýeriňizde de ikinji klas raýat bolarsyňyz. Awa bar öz ýurduňyz itde diýilen sözler eşitip ýaşarsyňyz, olam çıkalyga däl. Haçan öz ýurduň barka, awa kemsidirlersiňiz, arkyçylygam bar, hemme döwletde sizem halaňyz ok, öz ýurduňyzda birden başga ýurtly adamlar gelip ýaşasalar, sizem halaňyz ok, ýöne sizem şonýalak başga ýurda baraňyzda. Şoň üçin hem gelin ondan watanymyza ýeçkaliň daýymjyk. Awa ösdüreliň Türkmenistan köp halk däl, 6 milyon, 5 milyon, kim 3 milyon, bar 10 milyon bolsa watandaşlar. Sizleri Dubay'ın şeyhleri ýaly ýaşadyp bolýaka, sizlere çörege dar edip, baklaşga çöpledip şeýdip ýaşadýarlar. Dawa aýralyň watandaşlar düşünün. Aýralyň. Ýöne Vatandaşlar. Awa. İlki bilen vatandaşlar, yine gaýdyp gelýän tema, muslimin maşgalasy şu agyr ýagdaýda şoňa gaýrat etmeýär ýagdaýy bar. Elimizden getir şoňa jaý alalyň vatandaşlar. Men ädir ertirden hemme kime jaňa dip başajak, şolara bir 2 kom jaý almak üçin elimden baryny etjek vatandaşlar. Bu hökümetden iştihat gelmez we şolar köçede galmasyn diýip kwartirant ýaşaýarlar, kakalaryň ýok. Pullarym maddi taýda kösenýärler vatandaşlar. Şolara kömek edeliň. Ilki bilen biziň ilkinji maksadymyz şol maşgalaýa çykmak, arka çykmak. Näme üçin bilýän vatandaşlar? Muslim gidene näme diýipdi? Talip saňa nändiriň diýdi. Şonu goýmajagyny anyp, ertesi gün bize koşulan adamlarım, biz ýarty ýolly goýmaýanymyzy suwd edeliň vatandaşlar. Bize kim ynanýan bolsa şolaryň
Inancını yere kaçırmalıyın vatandaşlar. Bilsinler ki biz hakikaten bire kömek edýäs, arkasında durýas. Öň edişimi diýalak. Biz hiç kili gurama diýal, zat diýal. Biz hiç kili döwletlerden pul almadyk şu wagta çelni. Gurama hökmünde. Biz halkymyzyň içinden çıkan adamlar halk bilen birleşip halky kömek edýän adamlardyr. Düşünýäňiz näme vatandaşlar? Hökmän kömek etmek için ummansız bir pul gerek gel, wezipe zat gerek gel. Eğerde bir adamın yüreğine, zanına kömek etmek bar bolsa, Allah Teala şonun işini hükmen yengilleştirecektir. Yengilleştirýärem. Men dogry diýýärm. Polşada var. Galip başımdan geçen bir wakany aýtjak. Köpüňiziň tek birinji gede geçdirsiňiz. Men hiç ýerde şuňun içinde görlemedim şu temada. Men Polşada meniň zatlarymy bimden bermejek bolan bir palyak bilen söwüşdüm. Paşdy ödem 110 kilo dayı oğlan, men özüm näçe görüp durna 110 kilo dayı oğlan bilen paşty yumruk uşmak ýarak yüz geldim. Ýanyna da pitbullu var. Pitbullun üstüme şuran boldy. Pitbull bilen yüz seredip duran ýalyada hiç şeýle ýyda çekilmän görüşemde arşkaýda etdiň şu Amerika nasar. Men diýdim var, meniň baýdagym var, seniň baýdagyň ýok, ýurdum. Tövbe ýa-da nämişdi. Ýani watandaşlar, siz köpüňiz şunu diýýänsiňiz, ay men juda bolmasa çamadanymy ýygnaryn daşary ýurda giderin, Kanadaga göçerin, Amerikaga göçerin, Ýewropaga göçerin. Ýok watandaşlar, şo taýda da o ýurt olanky, olarda küptüňiz gasap, awa watansyz, ýurtsyz bir neme ýalak bolup, ýetim çaga ýalak bolup gidersiňiz. Şoň üçin dowam bermäliň hem ýa kimsini hem ýaşamalyň. 4 sany türkmen bolup bir ýerde işleýärse bir nemede bolyn. Galany ors 4 sany türkmen bar. Orslaryň aýlyklary her hepde berilýär. 4 sany türkmeniň aýlygy 3 aýdan bäri berilen ok. Näme üçin biziň dokumentimiz ýok. İzdivaç etdiler prosto. Düşünýäňizmi? Biz hiç ardam edip bilemok, hiç ardam edip bilemok. Bizim 3 aýdan bäri aýlyklarymız berilen ok. Hemme ýerde de şunýaly. Firmalarda da şunýaly. Libo ýerde türkmen işleýän bolsa, dokumenti ýok, bolly izdivaç diňe. Haçan isteseler, ulanýarlar, bu biziň pulumyzy, hakymyzy, işleýän hakymyzy gul edil musur çöpleýär. Gul ýagly bolup işleýär, ýöne aýlymyzy alyp bilemok, normal ýagdaýda alyp bilemok biz. Bu diýmek bolly geldi nokot indi. Bir tarihten bir ada aýtsak da, bir alim adamyň aýdan zady bar. Mongollaryň gelip Merwin kitaphanasy bar. Merwin kitaphanasyny Mongollar Çingiz Han gelip ýakda, ýumurdy ýakdy. Şu Çingiz Han'ın salan Türkmenlere, yani musulmançılığa salan yarası, yani Merwin kitaphanasını yakmağı bilen musulmançılık Türkmenler 100 ýyl ýyda galdy. 100 ýyl ýyda serpdi watandaşlar. Bu diýmek näme diýmek? Biz şu wagtky dünýä ýüzündäki tehnologiýalar, libo tehnologiýalar aslında bizde bolmaly watandaşlar. Biziň alimlarymyz, ýani Buhary, Al-Kharazmi, Kan Ibn Sina, nälik alimlarymyz bar. Şu alimlaryň eden alymy işlerini ýakdylar, ýok etdiler. Düşünýäňizmi? Şonuň sebäbinde de bütün durmuş, yani dünýä ýüzü 100 ýyl ýyda galdy. Indi olar demirgadyk gün watar Amerika, şu hatta Amerikada, Ýewropada näle uly işlerde işleyen demeler, alimler, professorlar YouTube'da girin gözün geleceğe tarap deyip kanal var. Fin TV deyip kanal var. Şu TV'lerde çıkan alimler, professorlar, Türkmen oğullar, vatandaşlar. Biz yani Türkmen kanında bar bu akıl, alım, bu bizim kanımızda singen zat vatandaşlar. Biz şeyle uly bir nememiz var, geçmişimiz var. Bizim milletimiz ulu bir nemede gow durmuşda ýaşamany münasip. Bizim
göze görünmeýän nemelerimiz ýani duşmanlarymız kim göze görünýän inşuada işten duşmanlarymız biziň hökümet. Mundan öňkü duşmanlarymız da daşdan gelip bize zarba baryn urdular. Bizi näçe ýyl ýyza serpikdiler. Biziň nememizi gelejegimizi berbat etdiler. Indi buna ýol bermäliň watandaşlar. Halk bolup ayağa galalyň. Şu zatlaryň soňuna soň goýalyň. Owa, vatandaşlar, men efir ýapýan, gaýrat edin, bu videony hökman YouTube'da paýlaşan, aýdyň paýlaşyň. TikTok'ta da meni adar dostup açýan SMS-lerime kim muslime kömek etjek bolsa men bilen TikTok'tan maňa ýazyp bilersiňiz, meni adar açýan, maňa arkaň ýazyp bilýäňiz. Kim kömek edesi gelýän bolsa ýazyň. İnşallah Allah'ın izni bilen maşgalalarına kömek edelim. Eğer de muslimiň öýüne barıp, muslimiň aýalyny, çağalaryny basınç etseniz, ya da dürlü oyunlar etseniz, men size aýtdan gaty görmem. Öňünden aýtdan soň aýtmady diýmem. Yani sizlerle soňga çeni gidişiň bilýäňe de men öňe aýtdym. Ölünçem gidişerim siz bilen. Ýöne çağırış ederim ýakynla. Vatandaşlar, bu haramlary wara tüýkürimize boğmaň wagty geldi. Ya biz olary ya olar bizi. Sağ olun, öňüňize gowy seredim. Assalamu aleykum. Meni şurada bir kaz. 2 minut. Aydın mı? Aydın. Şu yolda yiten oğlanlar, şu yolda ýok olan oğlanlar, gyzlaryň hemmesi baky gahrmandyr. Awa. Hakyky dogry aýtdyň. Ýöne watandaşlar bize şu wagt ayağa galsak, dogrusu tüýkürüne boğýas bu haramzadalar prosta wara garynjaly ezip ötýäs bulary. Watan agzy bir bolup hemem çykaly şu çağırışda adalatly ýurt düzeli, adalat bolsun ýurdumyzda, kanun bolsun, hemme deňlik bolsun, kanun. Şonu aýtmak istedim. Uju aýtmalyň, edeliň, davay, edeliň, boldy. Sağ olun vatandaşlar. Oh. Bolýa, vatandaşlar, Var vatandaşlar, sağ olun. sağ bolun hemmäňe de minnetdar. Görüşüňiz ýaly. Sağ ol. Hemmäňiz kösünüp davay vatandaşlar. Muslimim yatan yer yaktı ucağı cennet olsun. Amin. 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 Vatandaşlar teheccüd namazı okan vatandaşlar teheccüd namazı. Allah Teala diye 3. bölüm, giyeceğinin 3. bölümü 7. asmana düşýär. Bu Sahih Müslim'de ve Buhari'de geçýär. Allah Teala diye 7. asmana düşüp diye haýsy meniň kulum turupdyr bağışlama sorapdyr. Haýsy kulum menden näme sorawatyr? Beriň şoňa diýip aýdýamyşyn. Ya Allah. Şeyle bir Allah'ımız var kar. Teheccüdü turup namaz okuman. Okamızda da Allah'dan lanet dileyin. Şuların tohumlarına, şu rejimi hizmet edýän, yürekten hizmet edýän, halkymyza zulm etýänlere Allah'dan lanet dileyin vatandaşlar. Güç ve kudretin sahibi yalnız Allah'dır. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyul azim. Davayti vatandaşlar size inan yarın. Dine bize Allah kömek edip biler vatandaşlar. Eğer de Allah bizim arkamızda olsa biz hem kişinin yengip bilýär vatandaşlar. Men size yürekten aýdýan çünkü men Allah üçün yola çıktım ve Allah sığınıp çıktım yola. Davayti önünde gösteredim vatandaşlar. Amin. Sağ olun. Zalim dünýä şadyn cehennem. Amin.